Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Almurad ağa, hoş geldiniz. Hoş gördük. Kemine. Salam hormatly yurttaşlar. Hava, Aýdy ber kemine. Almurad ağa, hava bugün ne soralar ve düşünceler ikimiz bilelikde. Oğurluk hava, devletin yok yerinde bolýar. Temamızın adı. Ve genişrak ýöne bu taýda ildeşlerimizle düşüncelerimizi, soralarımızı diýeli. Ne medyas, alışveriş edýäs da bu taýda. O ýöne men başka bir zat bilen başlamakçy, öňürtüsü. Almurada ruhsat bersen şu hazinanyň neme ýeri bilen baglanyşykly. Eee illeşler ýanky käbir illeşlerimiz o ulanan wagtda käbir ýerlerine düşünmeýär-de biz hem onu pursat bilýäs diýeli. Başga da düşünmeýänler bardyr diýip. Soň şonu düşündirýäs. Ine neme uğradan wagtyňyz girýäňiz şu taýdan islen size haýsy ýakynrak gelse uğratma ýoluny saýlaýaňyz. Mysal üçin kart bolsa o kart bilen saýlan wagtyňyz şu taýa bagyş etip basýaňyz. Basanyňyzdan soň şeýle neme sahypa gelýär. Bu sahypada da neme ýazýaňyz muktary dollar görnüşinde durýar. Sizin haýsy ýurtdan bolsaňyz hem şu sizin puluňyzy dollara öwürip çekýär. Öze siz hiç zat etmeňize gerek ýok. Soň şu taýa gerekli maglumatlaryňyzy neme edip uğrat diýäňiz. Uğradan wagtyňyz o başarly bolsa sag bol diýip çykýar. Soň iza çykýaňyz. Ine illeşlerimiziň käbir düşünmeýän ýeri şu taýy. Iza çykan wagtyňyz şu zat şu penjere garşyňyzda durýar. Öňüňizde durýar. Doldurýaňyz bu taýa YKB nomeri. Baba ýazýaňyz sanlar, size berilen ýöride sanlar. Onu ýazýaňyz. Soň ýanky näçe uğradan bolsaňyz mukdaryny, mysal üçin 20 dollar bolsa, onu ýazýaňyz. Ondan soň haýsy ýol bilen uğratdyk? Bank karty ýolu bilen uğratdyk. Ondan soň haýsy nämäni ulandyk? Dollar ulandyk. Diýä soň bildir diýä, soň sistema düşýär, aňyrdaky ýanky sistema düşýär, onu robot özü görkezýär, şeýle neme geldi diýip barla diýär-de. Soň barlaýa tasdiklanýar. Bar bolan zat şol indi ýanky YKB nomeri ýoklar bolsa şu taýa basýar. Görýän bolsalar şuna basyp alyp bilýär. Ýanky WhatsApp'tan bir näme atýar, WhatsApp'yňyzyň bolmasy gerekli häzirlikçe şeýle, ýöne bunu ýuwaşlyk bilen o giňişletme planlaşdyrýas, hatda öz başda alma ýollar hem boljak ýakyn günlerde. Soň ýanky mysal üçin tötenleýin näme etdiňiz diýeli, bildir ýanky bagyş iýeren puluňyzy bildirmeňiz gereklilikde. Tötenleýin ýapdyňyz ýa-da başga bir zat boldy. Ya da soňrak bildirjek boldunuz diýeli. Ýene täzeden basyp ýene şo nämäni çykaryp bilýäňiz. Islendik wagtyňyz girip soň sebäbi garşylaşdyryp demet bolýar. Şol şunuň bilen baglanyşykly näme bardy? Almurad ağa. Şonu bir o düşündirip geçeýin diýdim illeşlerimiz bilen. Bu taýy şeýlere hawa indi öz temamıza dolanyp geljek bolsak ýene de şu hazina bilen baglanyşykly tarapy bar da bunyň oğurluk. Döwletiň ýok ýerinde bolýar. Döwletiň ýoklygyny ýa-da bir zat oğurlanýan bolsa nemeden seret bilip bolýar da buny. Hazinasy ýokdur. İlkinji şo ýurdun hazinasy bolýan däldir. Ondan soň hazine ýok bolsa da döwlet bolmaýar-da. O döwlet bolmasa da oğurluk bolýar. Şeýle. Mysal üçin Ýewropa ösen ýurtlar alaly. Ýaponiýasyny hem alyň, Günorta Koreýasyny, Singapury alyň, Taýwany alyň. Şu ösen ýurtlar Ýewropa, ondan soň Amerika ýurtlaryny hemmesini ele alyň. Şo taýda o döwletiň pulunu oğurlapdyr ýa-da döwletiň bir zadyny oğurlapdyr diýip eşitmersiňiz, eýle bir habaram ýokdur.
Korrupsiya işine garşdy diýip bar. O korrupsiya işi başgaçarak ýa-ni ogurluk spesifik bir zat, korrupsiya geniş bir zatda. Korrupsiýanyň içindäki ogurluk meselesine kän gabat gelmersiniz ösen ýurtlarda. Näme üçin? Sebäbi o taýda döwlet bar, hazina bar, Merkez Bank bar, sudu bar, prokuraturasy bar, hemmesem öz başda işleýär. Türkmenistanda bolsa şo zatlar ýok bolandygy üçin ogurluk bolýandyr. Hatda şeýle ýa-ni watan habarlarynda wagtal çykaryp ine ýa ogurlapdyr. Onu ogurlapdyr, bunu ogurlapdyr diýip çykaryp görkezýändirler. Şol döwletiň ýokdugynyň subutnamasydyr. Ýa-ni watan habarlary bizim muny onlarça gezek subut edip berdi-de. Indi ýa-ni näme geleli hazina ýok bolsa, döwlet ýok bolsa-da ogurluk bar diýdik-de. Indi hazinamyz näme üçin ýok diýip soramamyz gerekli. Hazinamyzyň ýoklugynyň sebäbi aňyrsynda ýa-ni bizim hazinamyzyň eýesi bir imperiýa, ýa-ni Rus imperiýasy. Bizim tebii gazymyz, neftimizem bar. Ondan soň başga zatlarymyzam bardy. Şolaryň hiç haýsy ýok diýen ýaldyr. Halkyň elinde däldir. Hiç kim hasabatan berýän däldir. Şunça geldi, şunça gitdi diýýänem ýokdur. Näme üçin ýok? Sebäbi Rus imperiýasynyň elinde, ýa-ni hasabaty Rus imperiýasynda amal aşyrylýar da içinde. Indi Rus imperiýasy näme diýip sorasaňyz, ýa-ni men hazır Halmuradaga söz berjekde. Ine o Putin geçen ýa-ni Tucker diýip bir Amerikaly jurnaliste sorawalarına jogap berdi-de. Indi şoň beren jogaplaryndan hemme zat açaçan düşnükli bolupdyr. Ine Rus imperiýasynyň nähil zatdygyny, şundan halas bolmasaň Türkmenistan diýen ýurt wagtyň geçmesi bilen ýitip gitjekdigini görkezýär-de. Ine Halmuradaga söz bereýin. Halmurada bize Putin'i gurur versin. Sağ ol Kemin. İlk baştan sen şu yankı hazine barada beren maglumatyň men ören zerur diýip hasap edýän. Sağ ol. Sebäp maňa da çaňadyp tuğlar, ýazyp tuğlar Halmurada bize meni öz goşandymyz goşup näde betmeli, nähil etmeli. O ýurduň içinde bu zatlary tehnologiýadan başkaryan adam arda olam adamlaryň günäsi däl ýa-ni şular ilmsiz bilimsiz galyrlan saňşol ýa-ni hiç kim bir wörtpa garasy gelenak şu ýanky umumy halk işi diýip düşünýän hazina şonun medip otyrlar. O sağ bolsalar şu bize edýän anlamlary üçin ýurtdaşlarymyza men personal aýdasym geldi. Oldyň şuň başlanana bu zatlar hazinaň başga görnüşen bar olam insan perwerlik. Ine 20-nji ýylda şol ine 50-60 tane ýigidimiz o taýda zäherlenen arak bilen öldürilenler şu taýda halkymyz şulaň mazaryna, daşyna, sadakasyna gatykän kömek etdi. Şu taýda maýyp galylara ýa bir kabit döwrüne işsiz galan studentlerimiz beýlik hemmejigini kömek eden adamlar şol hazinaň uly görnüşiniň biri ýa başlanyjy diýip hasap edýär. Şol döwür maňa kim näme pul uğradan bolsa, näme kömek eden bolsa, näme diýen bolsa, hatda şol halkyň sesi ýemamada çykyş eden adamlaryň ady menne ýazyldy. Ine ýurda baramyzda halkyň öňünde şolary at tutup her kişiň öz edenini saçagyna salmak, abray bilen gowuşulmak biziň borjumyz kemin. Şuň gün şu hazina edilýän ynam ya şu hazina edilýän ynamyň başlanyjy şu 20-nji ýyldan gelýär. Sebäp adamly gördi bildi. Bir nä derejede şu halkdan gelen zady halkyň özüne harj etdi. Ene bugun kun ine siziň ýaşlaň oýlap tapan ine şol oýlap tapan ýa-da beter täzel galyr. Dünýäde ullanylýan sistem hazina. Ýöne şu hazina türkmençe variantyny türkmen diline ine getirip berdiňiz halkyň öňüne ýaşlar bilen tapara. Indi şunu halk görüp otyr. Öz geleceğine ynamy bar adamlar. Şunu hökman öl gartanjyny goşar. Goşşugym jaňa edip durur. Hatda ýurduň içine kirer, taşyna kirer.
O bir hiç kim için giyilin zaten. Yani koşan dediğin adamın adı aydı kartı numara ol giyilgin onu hükmen son berde işlep veren adamlardan hiç kim bilen hem näçe aylyga alýan näçe bergin var o zatlan görüň edilene torlaryna agamaydylar bu bir personal zatlar. Ine şonun gaty gowy genial noýlun tapylanda halkymyz gaty arkaýyn ýagdaýda öz gollawyny ya öz kömegini ya öz goşandyny edip biler. Öz geleceği üçin, öz çağalarynyň aktyklarynyň, şowluklarynyň geleceği üçin. O ertek gün o näse bolup ýygyny gaýdarmy? Müň etsemi o belli değil. O ýöne gaýtsa görünüp dur. O 52 trilyon dolar diýilende onu göz öňüne getirmek gaty kyn ýurtdaşlar. Ýöne şonuň tigirläp 2-3 etjek türkmen ýigitlerimiz ýene allamyz bar. İçimizde de var, gelecekte de dörer. Yok, döremejeklerini meni daşary ýurtda okudyp döredir. Ya daşary ýurtly alimleri getirip ýurtda okudur çağalamady. Ene onun için ene şu başlarımız şu hadyny men ýene bir zat aýtmakçy bolýan kemine şu soňky 5-10 günüň dowamyny adamlar gaty tolgonurdy, ruhlanyrdy, ýurdun içinde naklerin daşyn naklerin enne biraz açıklık var şu meselede. Nähil hareket etmek. Näme üstü bilen biz döwleti halky hem hazynany ýurda barar ýal etmeli. Ya halk döwletin dolarlaryny ýaly derejeye getirmeli. Ene hemme çykdadym, şumal başlanıcı hazyna bolupdy. Ertek gün gelecek yüzlerce miňlerce meselede hyzmat etjek şu hazyna bar. Yani sen gaty dogry bellep geçdin. Hazyna ýok görnü döwlet diýyor. Yok da bizde ine hazyna ýok. Aýdyn ine ýurtdaşlar, ine maňa aýdyn ine men deputat bolup gaýdanadym. Şo ýyllar Sowet zamanynda çyndan bolsun, ýalandan bolsun hasabat bardy, ine büdjetimizde şunça girdi, şunça çykdy, ine şunça pulumuz bar diýip. Soňky 32 ýylda ýerden ses çykýar, şu hakimeti basyp aralardan ses çykana. Hani bir ýurdun girdejisi. Nira sarp edildi. Hani aýdýan adam barmy? Ýok. Hazynamyz barmy? Şoňa da jogap berýän ýok. Ýok, hazyna ýok bizde. Merkezi bank ýok, diýme hazyna da ýok. Iki kurs manadyň kursu 2 bolsa diýmek o taýda hiç şeýle bir ykdysat taýdanam durum ýok döwletde. Diňe ýalan bizde talançylyk gidip dur. Diňe basybalçylyk we talançylyk hökümet diýilen zadyň harpa işlerine o taýda. Indi şoňa garşy durmagy ine hazyna. Şu hazyna başlanıcı sizsiniz ýurtdaşlar. Hem bilelikde hem aýratylykda, ýekelikde ýa-da maşala görnüşinde. Özüňiz näme? Koşan bolsaňyz onu kemine dediňiz, saparaga da maňa da özüňiz üçin, öz geleceğiniz üçin edip oturýarsyň. Şol 20-nji ýylda şol bir wagt ölüm paçygaly ölümden we patbalar halal kazançyňyzdan çykyp edem goşandyňyz ýa şu kun hazyna näme goşsaňyz şol ertek gün siziň öz alynyňyza bähbit bolup geljekdir. Men şona aýdaýyn diýdim. Enne ikinci soruga geçýär. Näme bolup geçýär şu dünýäde? Ýa kemeneden aýtdyň da bu ýeme barada bir Tucker Carlson barada. İlk başta şulardan biraz şahsiýetini açyp bereyim. Tucker Carlson diýil ýani ýa Amerika iň bir uly ýa habar beriş serişdeti bardy. Fox News diýär. Eger dogry tutýan bolsa mandyny. Şol taýda işleýän adam, habarçy bolup atla burayly ýanky bir şolar ýaly iň belli ýanky tanymal jurnalistleriň biri bolup çykyş edýär. Ta şol ýanky bilen ýemäň ýardamçysy Donald Trump'ın yardımcısı. Ondan bunu bir 22-nji ýylda yalan sözde ya çıkışlarını Trump'ın tarapını tutup yalan maglumatlar berýär bol. Ondan şu yalan maglumatlar berdiň diýip muklulyk edýän ýemesen radio saytyny ýa-ni gullugyny Fox News'y suda berýär. Ine şoň yalan beren yalan maglumaty üçin şol Fox News 800 milyon dolar jerime töleýär. Pikir edip görün. Bir adamın ne doğru ya beren yalan ine Amerika'da şol bir adamın şahsiýetiniň üstü bilen gidip ýatan radio stansiýa habar beriş serişleri şunça jerime çekýär. Onu dolar aýyrdylar. Indi şu gün ýene müze çykdy bir gurbaga ýalyk bol.
Nira gitti, Moskva gitti, Putin bilen interview geçirme. Bilermenler aýdy ya Eurosowetsin kanalyna da bar egirtlenýän bolsaňyz. Ol şol ema Moskwa diňe interview almak üçin gidene meselem ýa-ni Donald Trump'tan Putin'i salgylanma ýa bir haýyşnama ýa bir pikir öz ağzından alyp baran adam ya Putin'i aýtjan getirip benim Trump'a ýetirmäge taýýar ara gatnaşykçy bolup giden adam diýip aýdyldy. Bıraktıkları bugün kun çözgüdü gerek gal. Yani biz şu kun şu adamın alan interviewsu vardı durup geçmekçi oluyor. En son tayda 2 saatdan uğrak interview. Mene sonra çelle dinledim kanagat tapıp yani para gayt onu mayden şu tayda kemin halkın men onu düğünlüydüm de para olmasa ikimiz Carlson'u aradı. Bir halka maglumat berýärdi. Halmurat deyip Bunun 5 minut dinledim mol qaharım ağrım bärime gel televizor ösürdüm dedi. Bolmaz şu televizor. Döwäýmek mümkün. Durşu bilen yalan ne? Menim şonu tasdikleýän. Bana aýdarlar hakykatdan dost dogry şu Putin'e berilýän soraglar ya onun aýdýan jogaplary durşu bilen yalana ýogurlan. Taryhy terzede şunki terzede gelecekki manasynda da onun berýän ya diýýän sözleri ya aýdan emel habary durşuna yalana gaplanýar. Meni bir nähili tolgunran ya ýigrenlerinde Putin aýdan sözlerini ol aýtdy, ýeme diýdi. Şol 39-njy 40-njy ýyllarda geçen atların Germaniýanyň ya Gitleriň diýdi da Gitleriň Polşa çözmeginiň esasy sebäbi Polşa diýdi özüni dogry dürüst alyp barmady. Şoň üçin Gitler mezur boldy diýdi Polşa çözmäge. Ene bu faşistin aklap otyr öz interwýusynda. Aslında menim şo ýerden neme özüme tapýan diýär sebäp. Şu çöz etmegine. Gitler aşotayda mezur boldy çözmäge, mene mezur bolum Ukraina girmäge diýär. Bir nähili bir haýwanlyk, men düşünüp bilemem. Şunça 27 milyon ilat ýogaly şol 2-nji jahan uruşunda. Aýdylýan maglumata görä. Şol 27 milyonyň içinde türkmenlerim bar, bir ýanky Orta Aziýalar bar, beýleklerim bar, musulmanym bar, hristiýanym bar, jöhütlerim bar, tegerlerim bar. Hemmesi nemislerim şuna geliyor. Indi şulan üstüne çıkıp ol Gitler'e aklap otyrar. Şon hereketini doğru tapıp indi menem Ukrayna girmemin sebäbi şu Gitler'in kıyalı bol Ukrayna men diýen etmedi diýen netije çykarýar. Özüniň bir ýoga Gitler diýeni suwd etdi de. Gitlerden pesady. Bir Leningradda doğulan bolsa, Leningrad'ın 900 güllap o blokadada durdu, daşga boldy. Şu taýda adamlar ýere da tapman it pişik kemmezin ilk motordan adamlar ip başladylar çağalar çeldi. Kannibalizm Leningradda bolun. Ana tarihçiler aýdyp otyr. Bir öýde 4-5 tane çağası var bolsa ejedip şu bir çağasyny öldürüp galan çağasyny naharlandyran ýa imetlendiren ölmesin. Ya blokada 900 güllap. Şu taýda doğulan çağı Putin şu solonun ruhuna ikilik etdi. O biz Türkmenli barada görürüm yok o taýda. Görüp otyrsa şuň siýasatyny şu Carlson'un beren soraglaryny oň beren jogabyny çen tutsa Türkmenler şu aýak aşagyna tolçada ýok. Eger Ukrainalar şeýdip gazaplayan bolsa ya Polşa şeýdip pitçin atýan bolsa bir nähil ağlasam sygady. Akly ýerinem diýen sorag ýüze çykýar. Benim şu arada dilime de getiresim gelene o Putin biz için şahsiyetler ol hiç kim. Yani şu aydın sözleri adamın bağrına batıp durdu. Onu näme üçün men öl Türkmenistan'da da oluyor. Näme üçün uruş yıllarını Gülýaly men ýigitler urşak edilip otayda Mesarukkadan geçirli. Enelemiz ýygyny frontda gije günni yarım yalaňaç gije günni zähmet çekip fronty üpçün etdiler iýmet bilen egin eşik bilen barjy ennamynyňky eginiňki altyn kömüşini fronta tapşyrdylar. Türkmen yalaňaç çykarlar şu uruşda. Ýogsa Gitler Türkmeni uruşyglan eden näge? Estana Orsiýada glan etdi.
Yani Orsiyadan adalatın hatırını aytmamız gerek. 40-njy ýylda hany Gitler bilen on goşuny bilen yani Belarusyň Brest galasyny bilelikde harby parat geçirdiler. Hany dokumental filmdi. Onu el düşünmeli. Onu el birden olumlu beýle bolýar. Diýmek bilen hemme diktatorlar aňyrsy çatak bolup dur. Yani Putin'in şuun ähli sırtına açtı. Şuun kün terbiýesini. Indi muny Orsiýadyň içindäki ýani kanunçylar, juristler çıkardılar, tapdılar bu maddasını. Putin'in şu aýdallary 5 ýyl ýankymy azatlıktan mahrum etmäge yeterlik maddasy var Jinayet kodeksinde. Faşizmi aklany üçin, Hitleri aklany üçin ene borlugy tordy. Men şuun dün dinläp otyn ýanky Polşa tarapynyň mesela çıkışlarını aýdýan zatlaryny. Gaty dogry aýdýarlar. O nädip ol Hitler ýa faşizm aklap bile Polşa territoriýasyny näçe bir konsentrasiýon lagerler guruldy, adam öldürilýär, peşlerde ýakylyp. Ne Polşada dilen işler. Näçe palyaklar wepat boldy. Ýani men bir hepde bolana Polşadan gitip gelinmeýän. O taýsynyň halky ikellep hem Ukrainany goldaýar hem azatlygy goldaýar. Hem dünyadaky ähli şol azatlygy, demokratiýa ýykdyn edýän döwletler, milletler gorap, şolara ujak açyp garşylap otdy. Şol sany Polşada türkmenleriň müňlerçe işläp ýaşap ýaşurky. Polşa şolara çykaryp gowanagy. Şähermi? Ýöne ene Putin özüni şeýdip açdy. Şeýdip görkezdi, näi wasy haýwanlygyny. Ene şeýdip aýtma men şu ülküni hak bar. Onuň eden çykyşynyň çen tutulýar. Şonay daýyndy gysgaça şol birin şol Tucker Carlson barada Vladimir Putin barada ýöne şonuň ähli eden çykyşy interwiýusy 5 sagatda dünýäde 50 milyon adam gördi. Ýöne senki dogry diýip Orsiýadyň daşyny şonu gorlayan adam ýok. Ähli dünýä medeniýeti, ähli adamlar, jurnalistler, bilermeler ýüzüne patladyp urup Carlsonyň Putiniň. Indi ol özüni açyp görkezdi. Orsiýadyň we Kremliň hem Putiniň ene faşist döwlet, faşist millet, faşist adamlar. Ene. Owa hamrada ýene biziň hem ýurdumuzy koloniýa edip saklap duran şu Putin ýaly adamlar da. Ýani indi Putin ýeketäk däl, ine Orus nemesine taryhyny el alsaň, seretsen hemmesem Putin ýaly Putinden beter, bir-birinden beter de. O zalim, ýani imperial düşünjelere eýe adamlar. Putinden soňkularym şeýle boljakdy, onu çykylmaýar. Ýani bundan çykmak üçin biziň özümiziň düşünmemiz gerekli birinciden. Biz näme üçin 150 ýyldan bäri bu zatlara akyl ýöretip bilemiz ok diýip bir soramamız gerekli özümize. Näme üçin Türkmenistanyň gazy bar da, gazam satylýar, turbalar çekip alyp durlar Eýranyň üstünden, Hytaýyň üstünden, Orsiýadyň üstünden ýanky 3 uly turba bilen Türkmenistanyň gazy gidip dur, daşyna ýöne halkam garip, pulam ýok, hiç adam ýok, kanunam ýok, düzgünem ýok. Şeýle ýagdaýda dowam etmeli da bu. Ýa munyň hemmesiniň aňyrsyndaky o sebäp Türkmenistandaky gaz ojaklarynyň eýesiniň Gazprom bolmagda, ýani Gazpromyň eýe nemäniň Russiýanyň, Rus Federasiýasynyň diýeli uramasy, ýani döwlet uramasy bolup geçýär. Şeýlerek bir ýagdaý. Şonuň üçin hem biz ýani şu şeýle dowam edip ýa-da öz-özünden gowlaşyp gider diýip ýani gowlaşyp gider diýilýän sözem ine şolar özleri ýaýrady ýa-da halkyň içinde. Ay hawa birazrak sabret düzelip gider we gowwalar diýerler-de. Indi 30 ýyly alsak şeýdip 30 ýylda gowwalypmy ýa-da diňe erwede tarapma gidipdir diýilip sonra erwede tarap gitdi diýilýär-de şu wagt. Halkyň köpüsinde umyt ýok geljege dogry. Näme etjegini hem bilen ok. Sowatsız näme bolup duranyna da düşünen ok. Aslında bolup duran zat gaty ýöneki 150 ýyl mundan öň gelen Rus imperiýasy entegem giden ok. Gitmänligi üçin hem
şeyle ve bundan hem erwet olmaya devam ederiz. Bunu gidirmeli. Başkaça bir nemesi yok. O gidirmenin o türlü yollar var günümüzün şartları. Nemenin ya köpçülüğün tarafında. O dünya tarihi boyunca hiç haçanam o köpçülük tarafından yani şu günümüzdeki derecede köpçülük tarafından dolandırılmantı o şonun için mümkünçiligimiz katı uly. O Rusya, Xitay ýalak bir sany yurtlar galdy, o musulman yurtlar hem şoň içinde. Ve hemmesini goşsaň bir Amerika edenok iň soňa. Şo yurtlar o bir adamlyk sistemada. Yani onun daşyndaky yurtlar hem köp adamlyk sistemi. Yani hemme kim aktiv gatnaşýa, jogapkärçilik duýýa üstünde. Şonuň üçin hem ogurlugam ýok, döwletler hem bar, hazinesi hem bar, hemme adam bar. Yani bir adamlyk yurtlarda o ogurlugam bolýandyr. O döwlet hem ýok şonuň üçin, ýa-ni döwlet ýoklugy üçin ogurluk bolýar-da. O hazina ýoklugy üçin hem döwlet ýok. O hazinanyň ýoklugynyň hem sebäbi hazinany ogurlapdyrlar aslında. O bizimkine Rus imperi bu mesele. Doğru kemen o ne zaydı otursa şu baştan ayak şu ne bir 1880 ýylda nähil gelenini tarihçilerden ýazylan zatlardan esasany ortlaryň men mellik edip ýazan tarihi wakalar var ýa şekillendiren suratlary bar da şu taýdan bilýär nähil zulüm edilenini galanyna mana Türkmen tarihçiler däl iki sany özbek tarihçisi çykaryp aýdyp otyr nähil zulüm salanypdyr Göktepe galasyna ýa ýömede Gazawoz uruşuny soňky ýyllarda biz öz ýaşlygymyzdan eşitip bilýär. Şolaň eje çekelleň içine biziň hem öz atalarymyz bar. Inni soňky 30 ýylda bolýan zady şuňky nesil ýa sen nesil görüp oturda kemen eginiňiz bilen çekip otursaň watandan jyda düşürlük. Bizde bolsa şol SSR zamanyna şol oluruşdan boluruşsa kowulup ýa sen halkyň düşmany ýa sen basmaçy ýa ol diýip batrak diýip beni şeýtdirip ýok edilen adamlar. Bugunky halkyň ýarsyny köpüni bölüp ýurduň daşyna çykardylar mejbur kaly. Bar gediň şo taýda. Golçuluk ediňde ýygyňyza garan maşgalaňyzy eklen. Olar biziň elimizde girew alynan adamlar. Ýa gulgyrnaklar. Bol oturdy ine biz iki arada oturşmaga galp bolup. Indi meselen nähil çözmeli? Haýsy tarapy çözmeli? Adamlar oýlanşyp başladylar. Onam o esli wagt bar, esli wagt imam 4 ýyl bar düşünür işlerini alyp gelip otur. O nähil edilenine gowy boljak. Ýa biz işlat etmesek biz niýe barjak? Men durmuşyny tamamlajak ýa ýurduny ýitirjek. Ine şu zatlar adamlar oýlanmaga mejbur et. Ine şuňky çykalygy gözleýär. Daýlap durum hazina gelýärne eline gylyj alyp görüşmek gerekler şuňky hazina girjeci ýa goşmaçy bir goşan özün başardygyndan bir dolarym bolsa goşandan adam biljekmi öz ýurdum öz watanym öz gelecegim üçin şu işler edip oturýan. Olam aňyrk oturun şu ýa-ni jenaýatkar topar bar biziň hökümet debatlarynda şolaryň bagyryny ok bolup sanjylýar. Şu hazinaň döredil Merora alcırany ýalda getirdik kemen. Onu maýda men şu. Tabii ýurdun üçin habarlaşyp oturýar. Indi bir näme çegin bilen haklar bu. Ine çykarly orta hazina meselesi indi olar o şoň üçin bular alcırany ýagdaýda öz bellen adamlar, dün goýan adamlar bu işinden aýryp oturdy. Şaýdan biraz düşünüş berek. Ine Gurban Gulyň dogmasy häkimet başyna gelenden soň döwletiň baş prokuroruny, meselem Aşgabatyň baş prokuroruny belledi de başa da ol himiýe senagatyna ozulany işläp berer. Şolaň hemmejini wezipesinden aýry ýakynlardy. Näme üçin? Sen özüň bellediň bir ýarym ýyl bolana sen gelenden soň getirdiň şular döwlet wezipesini. Inden bulary masgar edip aýryp işinden aýrylmak bilen çakra o da ne paýra diýip. Näme üçin? Diýmek şu sistemanyň ters goýulanlygy üçin. Ýa şu sistema halkyň döwletiň bähbidine däl bellice bir adamlaryň bähbidine. Ol adamlaryň hem ýeňsesini aňyrda kudurup orsiýet bar Kreml. Şolaryň bähbidini işläp durarlygyny ine suwutlanmasy. Ýa-da şu baş prokurorum
O döwletiň Aşgabatyň prokuroru şolan bir diýenini iki gede gaýtalytman ýerine ýetirip näçe adam tutsak etdiler. Hani biz herdar diýilen wezipe oturdularny çıkardılar bir topar adamyny maşyny ýokary tiýlik bilen sürdü diýip onun mäşe adam sürmeredip goýdular. O şol prokuroryň eden işlerdem iki prokuror, baş prokurorlaryň Aşgabatyň. Öyle ol yani ol aeroportdaky gyjaga tutanmalylar biletler gymmat satýan şumuş diýip. Şonu neden ýakşy iki prokuror? Başga da mesele var. Adamları ýanky müjawat atyp bir keçijek zatdan ullakan jenayet ýazap, ullakan jenayetleri şoň ýerine giýip saklaýar. Ullakan jenayetçi diýen Gurban uly oň tohumy şolar gorýan ýerini pagorsyzlar. Ählisini üşürende bizim Türkmen jemgyýetimiň 1%-dem ýok. Ýöne galan 99% manipulyasiýalaryň üstü bilen alap göz boýagçylyk edip, allar közellik bilen döwletiň malyny ýele saga sogurup otylar. Ona möhleri ýene. Ona bakdiýan ýene de Moskwaň Kremli ýa-da Hytaýyň Pekini ýa-da Iranyň Tehrany. Şolaň ýene ýemänim goşluk bar. Ankara bilen İstanbul'u bularan döwletiň tekstilini çykaryp otylar. Hani halka düşýän peýda, hani halka gelýän giýirdeji. Ýa-ni üçin biz şu güne düşdik. Şu atlaryň üstüne halk şuň kun kemini her gün geçtikçe oýlanyp başlady. Gep bizde däl, ýa biziň alyp barýan işimizde de däl. Gep şu adamlaryň biziň diýen zatlarymyza özüne gerek netijelerini çykarmagyny. Dogry dürüst netije çykaryp bilen adamlar indi başgaça hereket edip başlany. Indi men şoňa begenýän. Şu Türkmenlerin gün saýyn sany köpelip dur, şu näme üçin biz şu güne düşdik diýen meseleden indi baş çykaryp başladylar. Indi gysgaça şoňa deýelim. Nawa. Halmyrada iň soň o pikir düşünje üýtgeýe, o ýöne näme üçin üýtgeýe? Media bolup dursa üýtgeýe-de. O şu neçeli medianyň ýoklugy mine ýanky näme bilen baglanyşykly. O biz bir imperiýanyň koloniýasy. Şonuň üçin mediýamyz ýokdy-da. O nämäni halmyrada gowy bilýär, Azatlyk radiosynyň nähili iş eden, içindäkilerin kimdigini gat gowy bilýär. Onun daşında da başka da zat yok. Ruhsat vermediler. Halkı bir güne iş edýän ýalap bir neme eden wagtda hakkyn talap eden wagtdan bir güne işleýän ýalap edip demetdiler-de. Inandyrdylar. Şu wagtda çelli. O düzgün indi o tamamlandy. Soňa geldi. Indi biziň şu hazyna gelýän pullar bardy, illeşler. Ona hemme kim görüp bilýär, biz hemme açyk etdik-de ýaktymy uğradýany. O näbelli emma o näçe uğradýandygy görnüp dur haçan we näçe uğradýar şo taýda hemme ýa halkdan gelen pullar görkezýäs bizdiň o taýa. Görüp bilýäňiz ene. Ondan öňki gelen pullar bardyr. O ýa ondan öňki diýänim şo hazynanyň web sahypasyny yayımlamazdan ön kinemeleren bardır 2021-nji ýyldan bäri girip görseňiz. Şu pulların hasabyna ine mediany ayakta tuttuk, habar media, habar kanallarını döretdik, ýene de başga da görünmeýän bir näçe işler var, olary amal aşyrdyk. Ýa-ni näçe köp ýyldaşlarymyz goşan etse şonça da güýçlenjek, o işleriň nämesi göwürme boljak. Indi bu taýda neme barda? Açyk we edilip duran işler hem görýäňiz, o hemme halkdan gizlenjek bolýan, halka bildirilmejek bolýan birgiden habarlar berildi, üns berýän bolsaňyz. Şolar siziň nemäňize de yani sizin diýänim şo iýberen o pul iýberenne edýän işiniz üçin diýip iýberilip başlandy-da başta. Bizim o gelýän pullary ýene şunuň ýazatlary öwürdük. Ýoksa Azatlyk radiosunda Halmyrada ýene biz geçen hesapladym da habar kanaly üçin $23.000 gidipdir 2 ýylda.
emme yankı nemelerimizde çıktıcılarımız diyelim. O Azatlık Radyosu bunu yarım ayda çıkaryandır şunça pulu. Yani Dine Türkmen ulluğuna yarım aydadır. Biz 2 yılda 23 bin dollara o nämeler ettik. Yani Azatlık Radyosu her bir sany habar çıkaryan Azatlyk Radyosu o günde 5-6 sany habar çıkarar ýalyk ýagdaýa getirdik de. Köpräk ýa alýan pullaryna görä işleýän ýene işlänik bilemok. Öňküsinden has köpräk işlemeli boldular. Şeýleräk de aýtjak bolýan ýerim. Ine hazyna bolan wagtda halkyň peýdasyna işler ýöreýär. Biz öň hazynany açyk ýöredemiz ýoktuk. Diňe öz aramyzda şu işler alıp barýanlaryň arasynda iň soňa. Ýöne indi bunu has o halkyň öňüne o göwrümni ulaldyp çıkarmamız gerekli. Şoňa görä de işler artmas üçin. Ýoksa watan habarlary berýärler. Näçe milyonlap o dollarlar harçlanýar şu watan habarlary. Ýani size yalan habarlar çıkarmak üçin milyonlap dollar sarf edilýär-de. Ýöne diňe size ziýan berýändir. Watan habarlaryna çykýan habarlar. Azatlyk Radiosynyň kam edilşeýle. Hiç haçanam düýpli mesele deýenen oklar gidecekse habarlar o habarlaram bolmaly welin Azatlyk Radiosu sen bir giden pulun var, aňryňda fond var. Demokratik o ýurtlar seni gollaýar. Senem otaya gelýän Türkmen halkynyň aýlaly ýoldan garşysyna işleýän o beýle zat o bolma mümkinçiligi ýok. Hasabyny bermeli bolarlar bular. Şonuň üçin hem bizden bir az söz edýän däldirler. Ýani etmeleri hem dogry däl. O bizem islam çok etmelerini. Yani şu zatlara da üns vermek gerekli. Kimin haýsy kartlar bilen oýnaýandygy daýda möhüm. Almurada. Ýene şular aýda indiydim men. Doğru kemine. Azatlyk Radyosu barada o ýanky hukuk gorayan ya hukuk gorajy guramalar barada sagatlap hepdelep aýtsaňam aýdarazatkan elbetde gatgy inaşly. Sebäp şu mahal hedir internetimiz bilen YouTube'dan, TikTok'tan ya başga ýerden islan adam eline mikrofon alıp öz pikirini ýetirip bilýär-de. Cemiyeti ya halkı. Ozal diňe şol ýeke iş Azatlyk Radiosu. Munum o hökümet tarapy elbetde özüni o ýanky kritik etdirýär gelenek, onsoň şu tak öz adamlaryny ornaşdyryp başlady. Niýe döwründen başlady? Azatlyk Radiosu. Ine bugun kun görünüp dur, şu taýda 10 adam işlän bolsa 8-sini hökümet tarapyndan goýulandy. Çan? Bular ine birini götüne açyp otyrlar. Kim näme tutturken aýsy addel tarapyndan hakyna tuturup o Praga Azatlyk Radiosyna geçirilipdir. Sen bir zat dogry belläp geçdin kemine. Bu zatlaryň o dowamyny, bu zatlaryň gurrugyny ýurda baramyzda halkyň öňünde dersin. Näme üçin beýdiýän? Mandan 10 ýyl ozal baňa bir aňyrdan hat ýaly türmede oturman şu mahal. Şol azatlykdaky adamlaryň edeni işi ine atlaryny maýdyp berdi ýöne men bir taýda aýdyň peýdasy ýok. Sebäp ony ýurdun içine goýup baş prokuror getirsin garşysyna. Ine şeýdip boldyňy azatlykda işler o aýyna 5.000 dollar erkin alýan aýlyk jaýlara mugut çağılarynam Amerikan mektebine okudýaly Pragaň soň Amerikan garajdyny bolmady hukuky bar. Ine şol özlerini şol Azatlyk Radiosynyň Türkmen ullugyny men jurnalist diýen ine bir topar jurnalistçylyk eden işi şu halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyny özlerini ine şular ýaly kazan jetdiler. Emlak kazanır bir topar jaýalylar Pragadan. Bilen halkymyzyň çekýän derdini görýän görgüsiniň hasabyny edilen işler. Onu aýtmak gerek. Ine bir azatlyga degişli. Soň ine bir hukuk goraýjylar bar. Bir topar bir näçe ine. Bulan sanasaň sogaby. Şulan her birini her ýyl ine bir Türkmenistan barada maglumat berýärsiň.
$50.000 aralığından $400-500.000 aralığına pul alan adamlar var. Her yılına. Teniyan ayda otunda bir de 2 yılını şu otu yetim. Onun yıllık büdjeti 60.000'dan geçip otu adatlıkta işleyelim. 60 sayılık kömek ettiler halka. Şu köpüsü şu önkü işlerler kovullu işinden. Şol bolya. Biz şunçayla işledik 10 yıl 15 yıl azatlıkta. Şu halkımıza 15 sayılık kömek edeyinip bir çıkış etti mi? Yok. Yok. Hemmeti hükümetin uğradığını anladım. Ne? İçinde dine, şu 10 adamdan ikisi var, oları mine yurda varım daydarım kimdirini. Yine vatandaşlar, şun yalgıyınızlı yağdayda siz ayetiyanız, ne için halkı vaktini havarı yetirilmedi. Yetirecek mi olsun? 15 minutluk interview al yarar, kes yarar, kayışı bilen son 5 minutunu ver yani. Men kem şeyle bollu, sapara kem şeyle bollu, yine birinin kem şeyle. 5 minut dilin düşünürüp bolýar mı? Adamlar ya yurdun içine bir ýagdaý açıp düşünürüp bolýar mı? Yok. İslendik auditoriya baranda da bir girişleri vardır. Son mesele girdiler. Son meselenin çözgüdüne garalar. Hemmecik zaten 5 minutda aýtman. Aňardaky dinläp oturan Sakrat mı? Ya Einstein mi Türkmenistan'ın akın yaşayıcılar? Yok. Onları çeynep ağzına salıp berenden soňra 10 gözek çıkışından soň bir yerini tutsa ne ýaşy? Sebäp halky alamsız bilimsiz kördäkin oýdular. Ene problem nerede? Şoň üçin bular ene aýdan zatlar ana Krasnovodsk'ın köçesinde turgoýarly köçesi wagty Aşgabatyň bağlary gurady. Yapılan eğitti. Men şuları şu Gurban hakimiyeti basıp alan gününden maraýdyk gelýär. Siz şuňa adyn prezident diýip tutmaň, bu hakimiyeti basıp alan niýasy öldürün ine şu kapitalaryny aklar bilen. Ay ýok. Diýeniň geçene on ýanyna şol aňyr kuruldan adamlar var. Şu döwür azatlykda işläp bererler. Ne ýurda baramyzda bilen hemme ýazgysyny çykarar. Mene biziň ýaş prezidentimiz şunu gollamaly ýa-ni. Şun kunum girere desk tapma näçen men diliniň uzundan onu ýamanlanmaly ýaly. Şen? Şeýdip bular gün görüp çağıklap ýörer Ýewropada. Ýöne näçe beýtip ýaşar. Problemi şo taýdy, mesele de şo taýdy. Şoň üçin kemene gaty dogra aýdap geçdiň. Bular jurnalist däl. Bular jurnalistluska. Yok diýip bir çıkış etsin menne bereýin maňlaýyny eden işler üçin. Ya şunça aýlygymda alamda ine beýdanmasyn şu diýip aýtsyn. Men dünýäňlükde guruluşdum azatlyk öňkü ýolbaşçylarynyň biri bilen. Aýtdym sen hemme işe çeken adamlaryň onun 8 hökümetiň adamsy bolup çykdy diýdim. Maňa gaýtawlygyna ýeka söz tapmady. Ýöne solarda dura beýdanmasdy. Kim haçan işe gelipdir? Haçan näçe aýlyk alypdyr? Ine ýurda baraly. Şu taýda çykarar. Şumal diýerimiziň peýdasy näme? Olu ceza çekjekmiş taýda. Ýok. Aslında Türkmenistan baş prokurory Interpol'a ýüzlem şular ýurda getirmeliýse şonda gelerler. Elini götüreden getirirler. Ähli aýdy ýurtda ýaşanyp tapawdy ýok. Ýöne men aýtjak bolýan zady şu jurnalist diýilen adamyň nasip bolup sen şu halkyň göz ýaşynyň hasabyny hak kazanyp otyň. Ondan ýene de bir zat bar. Şol ýa-ni türmeden bir ýetirdiň habar. Azatlyk radiosyna adamlar şu janyny derdini aýdan. Men plan owan plan etrabyň ýaşaýjysy aýyny hakim men garşyma beýtdi, ol prokuror şeýtdi, ýa-ni men hakymydy, ýa men öýmelimden alyp ýazyl. Şu sorun hatyny adresy bilen ýyzyny uğradylar hökümete. Şolar ýarsydyn üstünden arz etdiler. Şeydim şu arzaçyny ýurtda gapgarlan adam sany näçe? Tek ýurda baraly. Bizatlar hemmejiginiň dowamy bar kemene. Şahir oraýdan söz bar. Hasap maşyny işläp durdy. Şu hasap maşyny işläp dur. Onlar bergen pulun her sekundun sanap otyra näçe össü diýip. Demede hazynada. Biziň kem sanap oty näçe jenaýet edildi halkyň garşysyna ýa-da garşysyna. Hasapda zat ýok. Şoň üçin ol sen aýdan o meselen şular ýaly hukuk goraýjy diýerleňem kimin hukugyny gorapdyr özlerine degişli adam kim şulary wepaly boljak ýa-ni ýazgyň käli eline ýa-ni oşajak adamlar öz tarapyna çekkäler olaryň gyradyn ýaly. Bulan hukuk goraýşam şunu ýaly. Näçe adam hukugyny gorapdyrlar.
Şu hukuk goraýjy diýenler aýtsyn näme şunça adam hukugyny goradym diýip. Bularam ýeli ökser hameleon ýaly. Nerede peýda bolsa, nerede pul gazanjagyny bilse şo tarapa ýykylyp berer. Hemmesi diýmän, köpüsi şeýle. Ýöne galan adamlar özeden işine ýurda barany jogap berer. Şonu aýdaýyn kemen. Tamam. İyileşmizem sorapdyr şu Azatlyk Radiosunda işleyen jurnalistlerin näil cezalandyrylacak diýip de jogabyny berdiňiz. O kanun kesitler onu ben içinden tanıdım ya şular bilen işleştim ben bilýän men o taýda şaýat hökmüne çykyş edip bilerim. Ýöne cezasyny adil sud bersin. Näçe men olara ceza berýän. Owa getirip bolarmy diýildi, ol sorada o jogap berildi. Şeýle olar hökümet däl, halmyrada olar hökümet sumak, hökümet bar bolsa onda Azatlyk Radiosu döredilmezdi diýe. Wagt berekella, diline saglyk. Wagt ýurtdaşym. Şoda, indi bizim günümüz indi Ýewropada Azatlyk Radiosyna galyp, ýurdun içinde azatlyk, erkinlik bir insan hukuklar bar bolsa biz şo taýda öz dilimiz bilen öz hakkymyzy gorap biljek. Wagt. Näsin aýdýar? Indi şo zatlar bolmansan biz ite goşaýy tutup ber. Kime ýykylacağymyzy bilmän, kimin üstü bilen özümiz halat ediň diýip bizden ýa türkmen. Arkam bolana ýoksa çölüň üstüne gelip çägedi. Dady bidat diye sebäp nira ýykylacağymyzy bilen daş töweremiz gurşa barlyp bolar. Ine bir sürüm şagal bol. Ine elronuň ine haram. Elronuň haram. Kemene jurnalistim şol, ýazyjysam şol, prokurorum şol, KGB'sem şol, mehkemesem şol, sudyasam şol, ondan häkimem şol. Kime yüz tutsun har? Kimden hara ya adalet islesin? Ondan sonra öyle notu burun bar edýän Allah tawsir ya. Yine Allah versin cezasını nimetsin. Allah neylesin? Qargını otursun. Özüm için hareket etmen. Sana akıl verdim, huş verdim, el verdim, qarak verdim. Hareket etdim. Harekete bereket. Şon etmesen onu nämeden arz edenin bilen näme başga işi yok mu yukarıdaki? Ne? Şeýle kemen. Owa azatlygy dinleyen diýip o iş gozaýarlar diýip urun edýärdiler diýe. O asyl o azatlyk hökümeti işleýän eken diýip ýazypdyr. Hakyky şu soru veren illeşimiz hakyky ozal şol sen azatlygy dinleýän adamlar ýyzarlanar ýurdun içine. Niýe şu döwrüň gurrun bolmaly? Başga döwürde indi şu internet döwrü azatlygyň adam ýok. On güýjem ýok. O sebäp on edýän kritikasy ýokdy. Halka degişli meselen birim ortalyk maslahat edilen. Ya ozal bir nazaragan döwrüne ýanky tegeleg stol programy bar. Şonum ýaptyrdylar. Şeňmi? Hiç olmanı şo taýda adamlar öz pikirini aýdyp bilýärdi. Ya ine türkmeniň ortak dili diýip bir bäş welaýatyň ilaty üçin bir ortak dil, edebi dil bolsun. Şu gepleşikler emedi. Onum ýaptyrdylar. Bu türkmeni bir zat bolsun neyle nersäni goýmadylar o taýda. Gaty dogry aýdýar. Şo döwür barın yere berip çöldäki çopanam, öýdäki daýhanam Azatlyk Radiosyny dinlerdiler. On monitoring ederdi Amerikan gemisi gurumalary wagtlar ýurdun içinde ne derecede halkdyň başga iş ýokdy ýurdun içinde demokratiýa ya erkin pikirin ýyzam ýok ondan şol taşyndan biz ýaly iki adam çykyşyny dinlämese halky başga dinlemäge adamam ýok. Onu näme üçin dinleýär? Hareket etmek üçin näle öz kalbyna bir teselli bolmak üçin. Biziň aýdýanymyz bir hasta üçin bir tabletka. Başga hiç zatlar. Sebäp harekete oýurmak üçin ýurdun içinde bolmaly. Birinji nowatda. Halk görüp durmaly şo döwür. Niýaza garşylyklar figura nämen dünýmeli. Onam hiç kim etmedi. Ýani etçek adamlara da yol vermediler. O bunun tarihi lokan onu. Owa gaty geniş o. Geniş ýöne umuman bularyň hemmesi Halmyrada üýüşüp we jemlenişip Rus imperiýasyna hyzmat edýärdi. O bilip ýa-da bilmän şoň peýdasyna bolupdyr bularyň edýän işleri. Şonuň üçin hem türkmen halky ine şu ýagdaýda ýaşap ýör. O nirä gitsem hem, näde çyksam hem, o gowurdagmy aldyrman näde çykyp bilerin.
vizany nir berýär? Polşa gidip bolarmy? Owa Russiýada işläp bolarmy? Türkiýeden deport ederlermi? Diýilen ýalyk owa durmuşda ýaşap berler. Gaty owa aýlanç bir neme ýagdaý. Yani o ine şu ýagdaýa asyl halky habardar etmeli, bilermenleri çıkarıp gürletmeli. Adamlar şu zatlar etmänligi üçin de ine Halmyrada ýa neme aýtdyňsa 15 minutçuk interview alýar. Onam kesip owa 3 minutda 5 minutda düşürýär diýdiňizde. Soň sapara gurrun berdi. Men aýdýan, näme üçin şu wagtda çelli? Owa bir yerlerde ekranlarda gurrun edilmedi diýip soraýanda, o wagt bir ekran bardy, olam Azatlyk radiosu. Barýan, gurrun berýän, o 15 minut var, ondan artyk berip bilemiz ýok, wagtymyz ýok diýip şey diýip owa neme diýär interview berýän. Interwiewyň içinde o Türkmenistana o siyasi reforma gerek diýip o bir aýdýan, Türkmenistanyň o toprak su reformasy o edilmedi. Şu edilmeli bolmasa halk garip galýa diýip o ikinji aýdýan meselem şoltu diýär. Yani hiçbir interviewlarımda şotay yok, kesip aýrýarlar şonu diýär-de. O näme diýmek bolýar? Diýmek bular yani Rus imperiýasyna hyzmat etdigi bolýar. Näde etdigi bolýar? Rus imperiýasynyň iki san islemeýän zady bar. Bir siyasi reforma. Soň şu siyasi reformanyň netijesinde de topragyň, suwuň halka verilmesi, yani bulam toprak su reformasy bolýar-da. Şu iki zady islemeýär. Rus imperiýasynyň olasyndaky, yani postsovet ýurtlaryna seredin, şolarda siyasi reforma geçenlerdir. Toprağın döwletinki diýip hasap edýändirler, halkyň topragy ýokdur elinde. Şonuň üçin hem şu ýagdaýda da yani bu Azatlyk radiosam şol halka garşy işleýän ulu mehanizmin içindäki bir çarh. Şonu işledip duran çarhlaryň biri, iň soň ço çarhyň biri düşse-de işlemeýär-de ýa-da dogry aýlansa şu bu neçeli gelinmejekdi-de, ýa-ni 32 ýyl bolup geçdi. Ýa-da şu yerlerde. Kemen başla sözüň bölýän bolsam, Ýok, bitirdim. şu gün kun ýa-ni Azatlyk radiosyna syýrapdy bolu, indi men şu taýda aýtmaly zatlam bardy. Belki gaýtalap aýdýandyr ozul topar yerlerde de aýtypdym, bölek biçek. Ýöne şu ýene bir gele gaýdyn. Men ilkinji bolup Türkmenistanyň döwlet işgäri ýa parlamentiniň agzasy bolup Azatlyk radiosynyň türkmen gullugyna çykyş eden adam. Bilem 1990-njy ýylyň may aýynda bir ilkinji bolup men Şweýçariýada kal derip nazar Şweýçariýanyň paýtagtyna gelen Ženewada berdim. Giňişlen interview. Şondan soň men şu kuna çelli diýmän 17-nji ýyla çelli diýip aýsam ýalňyşmyn, onu hasaplap berim. 90-njy ýyldan 17-nji ýyla çelli diýmek 27 ýyllap men şu Azatlykda wagtal ka bir günde 3 gezek, ka 2 aýda bir gezek, soňky ýyllarda şular ýaly şykşadyk gelen adam. Şol 27 ýylyň soňky 13 ýylyny men ýeke köpüge malamak şo taýda gonorar diýip, sebäp men öňde şert goýuldy. Ýa sen niýazy oň hökümetini kritika etme, şonda biz sana 5 aý töläýli. 5 aý diýil ýani $100-200 aralygy siz onu pikir et. Berme olan $5.000 bilen deňeşdirip ýok. Bu habar çykyp menne daşyndan ýanky erkin habar. Adatdan daşar habarçy. Adatdan daşar. O men neýdim, şolam maňa gerek gal haram bolsun. Men öz halkyma arada diýjek zadym arkaýyn diýen, şoňa da niýazada diýjek sözüm diýen, ýöne diýdi onda haýyş. Şoň ejesi bilen bajatyna ýetmesen, näme diýsen sana ursat berýärsidir. Ine şu şert bilen 13 ýylla ýeke şaýpol alamak. Ana Azatlyň öňkü iki müdür häziram işläp otdy, aýsyn şolar ýalan bolsa. Ine diýjek bolýan zadym şol döwür Azatlykda şu döwrüň azatlygy bilen deňeşdirer zat ken. Şaňymy?
şol döwür şu ilkinji ýyllary biz aýtdyk, men şu gelip şol Niyaz bada aýtdym, ol diýdi, maňa ne diýip dabranjagyny bilmän, Halmuratjan edi, sen edi, azatlyga da diýdi, interwýu beräýin ekeniň. Owa berdim aparataş, on beren soraglar bizim watanymyz, döwletimiz, halkymyz üçin, gelejegimiz üçin gatgy zat, ol erkinlik barady, garaşsyzlyk barady aýtdy. Sorag berdi. Nahil görýän nahil bolar, SSR'den Orskis'te imperiya ýykylsa diýip derip nazaryny beren soraglar şol. Ýa-da sen çağırın şonu, höwes bilen geljek size diýdim Aşgabatda. Çağırın aparataş dedim, özüňiz diňe görüleşin şol adam bilen. Bolar diýdi. Çağırdım Niyaz şol Aşgabat'a gelip derip nazar şonun Aşgabat'ta interwýu daly. Ýöne soň bulan näme sebäpden agyzlar ağlaşdy, o zatlar men göremek arasynda bolmandy. Ýöne şo men haýyşymy gözüňe tutup Niyaz şonu kabul etdi Aşgabat'ta. Hana derip nazar, hana da olan eden interwýusy. Bizim şo watanyna bolsun diýip etdik şonu. O näme üçin derip nazar? Näme üçin türkmen olu? Sebäp o radio şol bütün Ýewropa, dünýä mälim edýärdi-de. Biz SSR'de bolamyzsyň, sesimiz çykar bilen zatlar. Emma şo daşynaky radio üstü bilen biz bir öz garaşlylygymyza täsir bolsun türkmene diýip edileni şol. Şol döwür. Ýöne soňy bolmady. SSR ýykylandan soň olu şahsiýet kulturyna ýykyldy Niyaz. Ýöne diýjek bolýan zatym şol döwür azatlykda ilkinji ýyllaryny işleyen adamlar ýurdun içinde habarçy bolarlar. Şolaň hemmejig Niyaz ýok etdi. Şolaň birine de Azatlyk radiosy soňraky döwür arka durup bilmedi. Şuň kun şol taýdan 10 ýyl 15 ýyl işläp çykan adamlar bar. Kogulan faktiski. Birim diline getirip bilen şol adamlaryň adyny. Şeňmi? Emma ol adamlar watan üçin, halk üçin, şo ýurdun içinde bolýan zatlar habar berip durdular. Emma şo azatlygyň için hakkını tutulup işleyen adamın bir bölüge gönüsün yine Kurban Gülü'nün tarafına geç açık çıkışa da uğrattı. Aşırgul bayri fiyaldık. Emin sen aydiyan da şu zatlar vardı dımmak balon aktı. Yani men şun ayetsem o tayda olur yığınacaklardı. Şen. Yoksa halkımız için hizmet eden adam o olurçasın tanıyan ben yurdun için. Yani mümkünler şun aytmaz. Hep olan idinle garalar menden hayiş ettiler de. Ol adamdan süm kossar. Ondan men nädip olan garşysyna bir söz aýdaýyn. Men amyzyň ýumulgysy ýa mumly bolup durmagy şondan bar. Başga iş zat. O bir illeşmize ýazypdyr ýanky ýazan illeşmizde. Meniň bir işgärimi basdylar diýe asly Täjikistan türkmende hiç pasport bermediler welin ýazyp başlady azatlyga. Ahir basdylar elinden hem jaýyny aldylar. Maşgalasyna Aşgabatdan mara sürgün etdiler diýe. Hakyky bolajaklar sen o maglumatyny Azatlyk radiosundan Aşgabatda uratyp durlar. Gaýtaryp owa. Owa, on kimliň edýänini çeldi men bilýän ýöne şu mal aýdanyň bilen näme unutýan men. Olam çekçek hak jezasyny şu taýda Ýewropa bermeýär. Türkmenistan hökümeti talap etmeli. Onun täze hökümet, ene täze Türkmenistan hökümeti. Men mesele şey diýip düşünýär. Ýerde işte şol ediler. Sebäp olar halkyň ganynyň, göz ýaşynyň hasabyna şu döwletlerde mülk edenler, çağıklap saklap otylar. Şeňmi? Ne? Problema şu taýda. Nawa. Olaryň eden işleri şeylerek owa gynansak da. Indi Halmurat ağa, owa başga ýene näme temamyz bar? Soraglar bar bolsa ber. Bugün kän bir sorag görnenok. O illeşlerimize näme agyr gelen bolup biler tema. Ýani şeylerek. Onda biz dowam edibereli. Boşluk bilen nämetse. İnternette problemi var diýip ýazanlar var bilen. Şu wagt bizde görnenok. Ýa-ni Halmurat aganyň sesi biraz nemeden ýala boldy. Ýa-ni suraty doňan ýala boldy bilen. Menne de kimden doňduk bilmedim. Azatlyk diýip başladym. Ondan sonra tapar agal mesele ve azatlıkta oynamaydı. Yani
Taparağadan interview ýaly bilemek yarım saat mi 20 minut mi tamam 3 minutun goýýaly bir gaher gelip maňa jaňa diýdi. Ondan menden haýyş etdi Harmunat diýdi sen näde bolsa da biraz diýdi köprek guruldy diýerler seni şu ýaltanmada ýadamada aýtşylar siýasy reforma geçirilmede Türkmenistan hiç tat ýokdy. Ondan şol apara gaýşy bilen şol arasynda ne bir hökman ýa-da ne siýasy reforma gerek Türkmenistana diýip şeýdi aýtyp başyp. Onun men ozar gürleşdim de şol niýasy ýa hökümetiň ejetine bajatyna ýetmesen bolýar. Galyn zady aýdy berdi. Şoň üçin şu siýasy reformanyň dile getirdik ýoksa saparagan özü şunkun halka düşünürşi ýaly başlan weli 96-njy ýylda radioda aýdyp biljek-de şunkun edýän görünmedi. Sagatlap, ýarym sagatlap, bir sagat şol sany menem senem olam bilem eger ýurduňda içinde bolmaýan bolsa daşyny şolar beräýmeli de bize tribunany. Asit ýokdy, ýaş çağı şudur. Ýöne biz bara saparaga. Men aýdýan 90-njy ýylda men ilkinji interwýu beren adam. Yani 27 yıllap şu radyo bilen arkalaştım, işleştim, da dedim. Men alan baylygym ýok, alan hakymym ýok, hiç tadım ýok. Näme gelenim bolsa ýene halkyň özüni paýlatyp der urşulygyny. Ýöne bular halkyň ganynyň hasabyny goşa-goşadan jaýalylara Pragada. Jogap bermeli bol. Ma. Ýöne işinden howlandan soňra halka hyzmat ediljek bolsa, ondan märi ýenem hana 10 ýyl 10 ýyl wagt geçdi. Ha? Kimiň aşagyna ýatyplar? Ýene de halky dodukça urýar, ay şuňal halkymyz bar, nämämiz bar. Sen halkyň dyrnagysy da ýok. Sen şu halkyň hasabyny, şoň betbaçylygyň hasabyny baýlyk toplan haramzadasyň. Ine men size şu taýdan aýdýan. Dinleýänsiň bilýän. Näme garşylygyňyza mawardy getirmeň, goýun. Mundan başga näme diýjekdim? Almurad ağa soraw beripdir size ýyleşmiz. Niýazow diýe näme üçin azatlyk ýaly habarlara goşulýar diýdi. Goşulmagan, ol agitasiýasy gidip dur, emede ýurduň içinde. Şahsiýet kulturyny gurnawaty, ine şu ine bizi ýagty gelecek alyp gitjek, ine biziň türkmeniň altyn asyryna getirecek, güleli sygyr berjek, Mercedes maşin berjek, bize motaýdan çykjak, şolaň hiç bir semsede ýok diýse, ýalan gurun. Sen biz sapar telkin tanýas diýip aýdyp. Ondan şo biziň özümize alyp bilenak, ol ýam Ýewropada. Ýok edip bilenak, ondan şo azatlyk radiosyny täsir etmeli. Öz adamlaryny ýerleşdirmeli. Şu adı var. Adi admışın familiyası Javadi, Azerbaycan. Yine son eline tuttumun Amerikalılar. Tacik radyosunun yol başlatından para peşkeş aliyana kendine anırkı şuun Rahman'a sevdirmeyecek bu. Şey mi? Şu barada sonun Rahman'ı kritik etmen zaten o anırkıların bana pul uğra diyaneke. Yani Tacik'le beriyan varsa Türkmen'le beriyan neler ödüyor? Beter ağlardan. Bir-birinden beter aslında. Enne şu azatlyk radiosyny kim işe gelen bolsa, ema Orsiýada şu biziň ýyzymyzda kim aňyrdan uğradylan bolsa, 93-nji ýyldan başlap hemmejigi hökümetiň uğradan adamlar. Mesela. Sonra bu zatlary bizim ýeňsemizde näme çöre ýyzarlar otursa kim nerede näme diýdi, näme hereket etdi. Ondan çıkıp da gözü durturup duran hakikatlar, ağzı hakikatlar. Ondan aňyrdan halk ýazyp, ine bir de yazık bol azatlygy ine doğanım ya doğan oğlan şu güne düştü. Ya adın tutup aýdýarlar, şo ýurda gelse bolýar, enesim dugla wagtlaryny ipine. Adamlyň maňa aýdan sözü var. Şeýle. Yurdun içindäki millet yurtdan kaçmak derdinde diye. Doğru. Şu mahal kaçan utular, duran tutular diyen akıla hizmet ediyor halkımız. Näme? Hep görüşesi gelen akbarıncıdan, ikinciden görüşmeğin yollarını tapanak, üçüncüden şu zatları öz orluklarını döredip öz aralarına maslahat eden. Maslahat ediyen adamlar şu mahal çıkargan gözüm. Yurdun içinde yem hareket edip böyle. Yurttaşlar, yurdun daşlarında bärde de cennet yok.
Hem yerde zahmet çekmeli. Türkiye gelýärdiňiz, Türkiýe lira 3 ýylyň içinde ýam 3 ýasa gymmat ardarlady dollaryň hasabyny. Näme bar onu gelip, näme kazanjak? Masalan taşlak gelip, şunça pul çykdy dedi. Ýene de bärik gelip, Taliban ronu ýurtda öz hakkymyz üçin göreşler peýda bolmazmy? İkinciden, ondan çıkarın bilenem mesele düzelecek gali, iyidiniz akılın hemmesi şol cenayetkar toparın elindeki yesir. Ol vakarnak. Siz bärde çala ayağına kıyışıp bassanız, olar korkudan olup başlayalım. Yine olun oynayan oyunu şu. Şolardan korkmak gerek mi deyilen soru vardı. Gerek gel. Hükümet yok, devlet yok, kanun yok, konstitusiya yok. Demek kapınızdan gelen cinayetçi, terör. Näme dip ağzan? Talançı. Talançyň hakykati kızgın güldür ya çarşak. Ulanım. Öňde soňda bir amanat janat tawsyranda gelşen. Öňde süýnüp ýap ölmelimi ýa sen söwüşde hakky hukumy üçin göreşip ölmeli. Haýdy peýda bize. Oturma özüňize jogap berin. Men plan zat edin diýme. Ýöne özüňize jogap tapyn. Mene tapdym özüme gerekli. Bunun 35 yıl olur. Siz taparsanız gözlep görseniz kıyınlar. 2 sene sonra duradım önüne. Şonun için o yurdu taşlarımız bilen bizim kutlayan zadımız yok. Şu 50 trilyonumuz çağırımız artık çoğuluklarımız taşlap kaydiyor. Tiyorsene bizimle görüşmen uğruna çıkmalı. Görüşemiyor. Başlarını. Şonun için onu korkup ne edeceklerini bilmen, sırtını kime diyeceğini bilmen, suudun prokurorunu çalışanmalı yani. Yine de sol yani korku esbabını güçlendirmek için. Bundan beter nahil güçlendirmek. Şu gaykanın bolta sarağında aylanda ahir sor hırı düğbe yeterini sırayı veriyordu bolta olsuya. Ya gayka sıpıyor. Yine onu gaykası sıptın ne? Ne edip başını canını aman saklayacaklarını birine. Hayti yurda kaçmalı bular. Hayti yurt bular saklayacak. Hiçbirisi. Hani Niyaz öldürenlerin sonra o yurdun daşına çıkaran 18 milyardan görüm edip oğurladılar. Bunlar kıyınan şey derler yurdun daşına çıkaran. Geday kalırsınız çağılarınız bile. Gidecek yerine diyor. Hani başprokuror bilen Aşgabat'ın oğurlanan milyarlar az mı? Hani ikisinin göz uçmak. Karağı o nepede. Kellesi işleyen varsa, karağı göreyen varsa şu pulları halkın hayrına dip uğradan bolsa belki halk şular öldürmese de günahını bağışlar hiç olmanı çağıran. Tohum tizi bilen koyuyorlar. Beylekiler aydiyan şu marpağını götürüp verirler. De görürlü. Görkezme esbabı şol ikisi. Baş prokurorluğun Aşgabat'ın prokuror. Siz şolarda nämeňiz goýýa, nämeňiz enay? Kimin nämesin götürüp bersiňiz otaydy. Utanç aýaňyz ýokmy sizin? Tek bir ay bolup durýar olaryň özüň gelen. Yok, onu 1 ýyl ýarym goýup Gurban Ulyň ogly. Şeyleme. Aýrylanyp. Ýyl ýarym Şeyle hawa neme diýär hawa Halmyrada eger gören bolsaňyz Amerikan jurnalisti Tucker Carlson bilen Putin'in geçiren interwýusundan näme netije çykardyňyz we Putin'in hawa beren jogaplary bilen kanaatlanýaňyzmy diýdi. Bu aslında Halmyrada gurrunly berdi muny başraklara. Seredin hawa çykyşyň ilkinji 10 minutundan başlap seretseňiz, ýöne Halmyrada ýene başga zat goşjak bolsa goşup biler hawa bu sora bilen baglanşykly. Yok artık Moskosakkan mene yam aýdyp berdim. Yurttaşım şol bardyr başta gaýdan zatlym. Men nämetine kanagatlanaýyn Putin. Ol Türkmen halkynyň şugun ganym düşmanyň esaslarynyň biri bolupdy. Ähli biziň ýurdumyzyň halkymyzyň baýlygyny elinden agdyndan gaňyryp orsiýada gidip otur. Nämetine men kanagatlanaýyn. Ol taryhy eýame Rürikovçlardan alyp gelýär, orsiýet öz başlangyjyny onu eýdipdir, meni beýdipdir. Ozal Ukraina ýokdy, soň döredi. Orslamaýar, haçan döredi. O ors bolup boldyňa bir ortaýa ýanky Moskowaň düzlügüne ýerleşen bir kesecek ýumruk galjak, o kurup aqalanyp başga dille milletlere orsiýet federasiýasy. Näçe millet bar? Onun üstünde näçe musulman, näçe hristiyan, näçe buddist, näçe beýleki jöhütler sanasa onun içinde bir 10%'den tutana Orsiýadyň territoriýasyny. Ýöne şolaň galan hemme 90 ozal dörlü döwürde basylyp alynan milletler
Şoň ýaşyny biziň şol 1881-nji ýyly Türkmenine Kılıçdan geçirip basyp alşy ýaly olaram şeýdip özlerini basyp aldy. Ýöne şu Orsiýet imperiýasynyň iň soňky basyp alan döwleti we milleti türkmenler. Ene şoňa ýetip Orsaklaryny aňryk gidip bilmedi. Şoň oňa da bula ine bahana getirýär-de şuň kun öme bahana tapyşlar ýaly ine gitler diýe mezur bolup Polşa girme, menim mezur boldum Ukraina girme. O türkmene de şey diýdir, eger biz şonu basyp almadyk bolsak aňyrdan ingilisle gelýärdi diýär. İnglisler ol döwre hem koloniýalaryny bir-birden demedip ýörtdiler ha. Yok. Dargadyp ýörtdiler. Pakistan'dan indi şol owanyň üstü bilen gelip Türkmenistan'ym aljakdyr diýen jakjak ýerine goşýarlar. Men klaslaşym bardy. Bardyram belki şu malum men klaslaşyla olamur. Beşlikçi okuwçym bir beşlik okuwan Güýçgelli Gutluýew diýip. Ol ýemede Aşgabatda bilemem pedinstitutda mugallimdi. Men Türkmenistanyka. On eneti var jurnalist Täçgeli Gutluýew diýip. Şoň bir ýazan makalasy var. 90-njy ýylym 91-nji ýylym. Eger diýe biz ýaşadyk, ýani ingilisler basyp alan bolsa diýe orsuň ornuny biz gül ýardyrmyşda ýaşardyk şu mahalli ýani. Men de diýjek bolýan adam ýurtdaş şu döwrelerim bizde biraz şol taryhy seredýän ýa gelejek görýän adamlarım, şol sanly jurnalistlerim bar diýip hoçuk gatlygam bolsa ýöne. Ana şol adamlar ýitirmediler. Ýokdur. Hiç ýerde. Bilemek aýetde barmy ýokmy? Doğru. Şeyler. O ýöne o zatlaryň hemmesi ýalandan ibaret sebäbi Britaniýa o döwürlere ýem nemelerini dargadyp ýörtdi koloniýalaryndan çekilip izine. Ol neme düýünden başga bir meseletde. İýleşimiz ýazypdyr, azatlyk. Aha. Maňa ortada bir kase Bolýa. O men ýanky neme barada gurrun bereýin. Ýanky Britaniýa aslında güýçli koloniýatyr bolan bir ýurt hakykatdan hem dünýäniň ýanky hatda şeýle bir ady bar bunuň. Üstünde günüň batmadyğı bir imperiýa diýip bir ady bar da. Sebäbi gün nire gitse gitsin hökman suratda Britaniýanyň bir koloniýasy aşagynda bolýardy. Şeýle uly ýanky Täze Zelandiýa, Awstraliýa, ýanky Okeaniýa diýilen ýer, Maleziýa, Indoneziýalaryň o sözüne diýär. O taýlarda bar, Afrikalarda bar, o demirgazyk Amerikada bar. Hemme ýerde koloniýalary bardy. Ýöne eýem 19-njy asyryň soňlary 20-nji asyryň başlarynda dargadyp başlaýar. Güýji ýetýär, dünýä üýtgeýär, dünýä şu an dünýä üýtgedi, ýöne Rus imperiýasynyň habary ýok ekende. Men arkaýyn girip ýaraglar bilen basbalaryn diýip pikir etdi. Ýöne eýle däl, dünýä global dünýä. Bir ýerde bir zat bolmagyny islänik, hatda Hytaýam nemeden okda, gatylşan okda, bilýär. Dünýäde bir ýerde bir zat çyksa, hökman suratda aýlanyp saňa da gelýär bir uçu. Ve Hytaýyň hem şu günlerde iqtisadiýaty gowy däl. Yani diýjek bolýanym Rus imperiýasy gaty köne pikirde üýtgemendir. Hakyky ýanky karatelni mexanizm ulanýan bir imperiýada. Şonuň üçin hem ýalňyşdy şu wagt. Näde bu uruşyň içinden çykar? Ukrainada gaty kenzeper görür welin ýöne o Russiýa burada iň utuşsuz çykjak neme aktyor da. Yine şeýle bularyň ýagdaýy ýöne bize ýanky taryhda neme şyltan atan ýerler hem bar da bularyň. İnglisler bilen bile işlediler. Şonuň üçin basyp aldyk diýen ýeri bar. Almyrada Türkmenleri. Türkmenler o İnglisler bilen bile işleşjekdi diýe, o basyp aldyk diýe ýöne hakykatda İnglisler bilen Ruslar bilelikde işleşen ýerler bar ekende. Taryhy seretsen şonuň ýaly bir nemeleri bar.
o ýagdaýlary. Ýöne indi bu zatlar ortada soň soralara geçelde iyileşimiz yankı düşüncelere diýeli bu bezek. Azatlyk Azatlyk radiosu diye. Azatlyk radiosu o sıçan tutulýan gapanyň peýniri eken diye. Şey diýip ýazypdyr o. Ola bolup geler egerde şunça adamın o ine cezalandırılanı göz önüne tutsa, kat yazan adamların yitirmedilerlerin göz önüne tutsa, azatlyk bilen işleşen yani kabarçılar vardı ilkinci yıllarda şol 92, 90 çelli. Yine şuların niyaz yığınadı. Şular vardı. Hadır şu bunu çelli gurrun ediyen adam yok. Yani bular adın haçtan tuttular. Şolan adın tutup ganarar ya pul girdi almak için. Ölüm otordun gitti. Adın tutayan adam yok. Ne için men yatlak gelmez şu kunu çelli. Hoşal Garayf'ın adını ya beyle kitlemizin adını. Şimdi yürekte duran adamlar da şular adının tutanak. Yani şulan adın tutup azatlıkta pul kazanırlar. Yani iyiden akları yeke kömek edenine şuuna çel. Şan bu da vardı. Yani şöyle dilenler. Şu an için neydi yani? O bir azatlık men şahsi düşmanım değil. Yani on edip oturun on içinden adamların gel işlep eden işleri var. Onun o zerip nazarıyla nazarladan onun şu Türkmenistan'ın gelen anırdan uğradılan adamlar etti. Ben böyle ikisini günah yüklesem onu men günahkar. Yani şu anırdan uğradılan adamlar var. Gele gelmeni zerip nazar ayırmalı öz aralarını yemek başladılar. Da görürüm. Benim hoşçak bollum ben neyim yok. Yani Osman gördüm näme diye. Öde Türkmen elin bilen aktı ya da çorba imelliyen yani çorba ismelli vay diye o Türkmenin diline yok diye tapyada ömeden haramzadan bir. Çorba içilýär, çorba iýilýän ýeri o. Soğukta tol içiler de iyileyenler palo bilen elim bilen iyiden ol başladı. Yani şu zatları bilen şu azatların başlığının vazifesinden şol münasipte son orunu biz oturmalı özünü görüyor da şey. Ben bu zatdan hemmesini ne yurda varamızda halkının şun kun aydınlığın peydası yok yurttaşlar. Yenem bir yok. Sebep olan aydının bilen olan çekçek cezası yok. Aydın'a göre son neticeli iş etmeli. O neticede de işi Aydın'ın peydası yok. Yani umumi yağda enne şumarana ben aydı oturmalı itleşimde yurttaşlarımızdan yadı oturda enne onun beytler mani yığınadılar. Ben ona yani ben görer dağıtlam, bilen dağıtlamaydı yani. Hakikaten bolon dağıtlar şol. Şu azatlara yazılan arızaları Angrik Aşşavada iyidine uğradıyan şoğulçular vardı. Görüntü uğradılan adamlar. Hatlar bölümüne gelen öğrenlerim okuya, ondan sonra köpek adam aydı da men Murat bolsam amanaga dip okudu ya da men adım. Ama aşağını yol hakika adı adresi yaşayan yer vardı. Ondan sonra Angrik uğradı yani. Gittim sonra amanaga da Murat'ı bilen böyle öğürlüp azatlıkta olur çıkış eden yakat uğradan. Şular yani ayrılığın şeyadaylar olup geçti. Yani yurda varsak zaten hemmecik elbette. Üstemaçlar hasabadan sorulur. Bir topar ölün ağa entek yurdun içinde ecir çeken maşgallar var. Şöyle o halkın yaralarına ýaňap aldylar. Niýazow döwründe başlandy. O indi bilýäs näme diye. Bu mesele gaty bir üýtgeşik Ruslaryň öz ýazan näme diýär-de 1916-18 ýyllar gozgalany diýip ýazan ýöreýte taýinlan raportlarynda näme barda? Käbir maglumatlary berýärler. Şo taýda berýän maglumatlarynda Türkmenleriň elinden yaragyny, atyny hemme zatyny alýarlar. Ýöne şo taýa koloniýalaşdyrmak üçin baran Ruslaryň maşgalalaryna yara berýär. Näçe sany yara bardygy, haýsy görnüşde yara bardygy, näçede okunyň bardygyny hemme zatyny ýazýar şo taýa. Ýöne yerli halkyň ýani türkmenleriň elinden bolsa hemme yaralaryny alypdyrlar. Edil şol zat ine Türkmenistan ýa garaşsyz bolduk diýenden soň gaýtalanýarda. O diýmek o Ors imperiýasy şu öňki edenetdiligini dowam etdirip dur diýmek bolýar. Başga bir nämesi ýokmy düşündirişe. Şolaryň tapan nämesi de hilesi.
Yemede kemin Türkmen'de bir söz var. Ertir tur atağını vur, atağından son atını diýerdi. Ejeng sonra diýene atyny vur diýerdi atağından. At gidin yollaşı. Ömründe Türkmen atın üstüne gelen bir ayak yoluna piyada gitmese kalan yerde Türkmen'den atın üstüne oturan millet. Erkek denanım gerek yerine den kılıçlaşıp vursan adamlar. Inni Türkmen'in elinden şu yıllar kılıcam alındı, beşatarım alındı. Son attan düşürüp eşeğe menirdiler Türkmen'i. O eşeğe araba sürdürdüler. Eşeğe menirdiler. Ben sağlığında gören de adıma diyen bir tapar. Ya şulla hırçın değişler. Vahe. Bir yaşılın beyle olay, bir dövür selkme telpek bilen kıyratın üstüne oturan adam. İnnana eşek menip bariya deyip kıynanırdılar da men çağırkam. Huşumda alın dağıtlar şol. Onun şol alt pöngleri vardı yani 10 knil, yani 16 nil, 30 knil. Şolar bilen şu dövren tek elinden alınmanı da vardı. Şu pöngleri bilen toylarda atışık geçirirdiler, yarış. Hem perwarlar görüşerdiler bir taýda. Soňra ol akdip ol aňyrakda owan çetenine daş goýup şu taýda çüýşe goýup näme goýup mene atyşyk ýarş geçirerdiler. Mergen nemesi. Mergen ha sağ ol. Ine şu zatlar bardy, gyllar batda da, bamyda da, bäherden näde ta aşgabada bar ýa-da bagapdalar. Ýa-ni isgenler gadanjyk adamlar ýörüýte giderdiler şu zatlar. Yani katnaşmak için. Türkmen bir yaragyny şeýle bir gowgurun adam biz bir geçmişde diňe çarwa däl biz harby bolan adam millet. Dedi uruş gerek bolsa derrew ýygnan beni yarım saat goşsun düzmän başaran millet biz o. Yani bu Türkmen ýere çaldylar. Yani şu zatlar bardy men sağalyk döwrüm dedi. Soň ýuwaş-ýuwaşdan ýa-ni iýleşmeden aýtýar elinden ocağa bäşatlaryny ýa-ni seçme tüpüňinem niýasyň döwrüne aldylar. Özleri olar seçme tüpüň bilen marin birinji sekretärini atdylar. Gökdepen sekretärini atdylar. Gyllarbadan häkimi Almyrad atdylar. Soň görse o ýarag bilen özlerini atyp biljekler halk. O ýaragy elinden aldylar. Şonuň üçin alýarlar. O halk ol gördü halk nägileli gün-günden artyp barýar. Ondan soň şoň çykaryp şol halkyň gözüniň oduny almak üçin ol Aymyrat diýilen ogry warda kon çykaryp halkyň önüne atdylar. Niýaz köräbir soňra ol bir ikisany Cenayet şol aşgabatda gyýyzgelleri şol maşyna mindirip alyp bilen akdyp dagdy zorlap sotaýdy öldürip gaýdýan ekenler. Bilikisini mene getirip mene halkyň önüne atdylar görkezip ikisini. Şeý dip ol Niýaz özüne sotaýdy Robin Hood ýaly Türkmeniň görürsen at gazandy. Halkam şoňa ynandy kemine. Yani o taýda Niýaz beýdip atmalardy, kanunyň üstü bilen attyrmaly da o taýda kanun işli. Şuň tutdy ertirem atdy. Näme üçin Aymyrad atdy? Sen çok hemme düýbeni bil nämeden başlady Aymyrad? Haýsy ministrler bilen gatnaşyk saklaýady. Ogurlugyň sistematy nerden gelip nira barýar? Kimler gatnaşýar? Näme üçin men şu gapymda duran Volgam ýa şu gül maşyny ogurlady ýaly ertirem o jaňa aýdýar şu maşynyň gerek bolsa 20.000 rubl getirdim. Hemme zat milisiýa bilen, prokuratura bilen, sudlar bilen baglanşyklaşdy. Niýatyň öz konkurendiň aýyrdy, öz garşydyna durany. O şo döwür Aşgabatda kim ýurda dolanýar, Aşgabat dolanýar diýmek Aymyrat diýip aýdyr. Niýaz hasaba alýan adamam ýok. Gizek şäheriň häkimi Aymyrat diýilýär. Olar üçin. Bu men çağırıp ýanyna aýtdym, men şunu kun aýdyp beren halka. Men käme giderdim de aşamlaryny görse. Men şo otyn adamlaryň halkdan gelen hatlaryň üstüne işläp ýataňa atmalar. Şeýle gelmeýän çaý içeri. Bar ýanman ondan so taýdaýdy. Almarat ýani şu diýe. Demek Ahmet desem o da şunu molsa aýdaýyn näde. Demedi şu diýe ogry Aymyrat bilen giýdirlikde duşýan eken gelip maňa oglular aýdýar. Oglular diýenem şo KGB agentler bolmaly. Yani şu derejede bulan gatnaşygy var. Şeň ondan sonra özünden gorkup bol Aymyrad atdy. Ene şeýdip ol konkurentini ýokotdy. Ogryny ýokodan ýa ogurlugy ýokodan Türkmenistany. Bara şu zat şu güne çeldi.
Ösmese pes elmedi. Oğru atılmalı bolsa özlerini atmalı ilkinci nowatda diýwary söýýär. Bäş ede gatsaňam az. Ýöne halky şu zatlar bilen ağırlap gözüne çöp atıp altyn asyry nämesi. Şular realýada kemen. Aha. O habarlarda Demirazık Koreýa Günorta Koreýany basyp aljak diýip ýa-da onuň kam arzumy Putiniňki ýalak diýip sorapdyr. Sağ ol. Ne görüyorum siyaseti idarede yurttaşlarım kâna kemin. Aha. O hakikat. Bilmiyorum gün geçti bu haberlerde menem okudum. Oğlum näme yani yatıp kalının atıp kalyanın kıyal Putin kakasının kim alacak var bu. Oğlum hayvat atyanırda. Yolda Koreýada, Demirgazy Koreýada yadro yarağı var. Atomlu bomba var. Taktiki yankı yadro yaragları var. Onun kim verdi? Moskva verdi. Ve selam. On kim gollaya? Xitay gollaya. Ondan näçe inne hal mesela Demirgazy Koreýa, Günorta Koreýany basyp alsa, Günorta Koreýa iň bir demokratik döwletleriň biri. Şol prezidenti bir zat ýalňyş eden üçin ýylyň iki prezidentin türme bassalar bula. Awa hatda suwda çekip Bizim döwletler olmasak ýagdaýla düýşüňe de girmez. Emma şonu Günorta Koreýa kanuny işleýän döwletini edip şoň üçin bular her zat etmeli, şonu aýyrmaly. Xitay her zat etmeli, Taywan almaly, Taywanam Xitaýyň halky ýöne şol adada ýaşansa bir öz başyna döwlet gurup başga ýol giden. Amerika kömek etdi şolary öz döwletini gurmagy, hani şolardaky çykkan ýa-da elektron çipler var, türlü gurallary, şol sany ýaraglary goýulýar. Şonu Taywan. Yo, Samsung diýdi bir giden tehnologiýalaryň demesi şo taýda. Ýa-da himiýa, saglyk nemeler bizim bilmeýän, görmeýän zatlarymyzyň köp tarapy şo taýlarda da. Soňra taýda mysal üçin iň pes orta ýakynrak aýlyk $3000. Demirgazy Koreýada $10, $15 belki adamlaryň alýan aýlygy. Türkmenistan ondan biraz nemede ganimat şeylere bir nemesi var. Iň soňunda halkyň özü eşek bolup araba sürüp başlady diýe Almurada. Şeylere bir ýagdaý var. Soňra da barasy dünýäde gaşan türkmen medeniýetine şeýdip şu derejeye getirdiler. Men gülýän bol bir azy ülke bagyşlan ýurtdaşlar. Gaýda. Men gördüm bir çetin. Men şon üçin ynam bilen geleceğe garayan gördüm şo döwrem gözü bilen näde seredenne öňündäki adam ýüzüne seredi bilmeýän ýaşullarymyz bardy. Irky döwür kemine görüňde bir tank gelýän ýalar ýaşullarymyz doğaly zatdy telpek şular görse hakyky türkmen adamlar o kepçekçi adamda kim ay olup o niýa barmak çomoldan adamlar gatkan şo mara baramda da aşawada gelem dedi men Balkana atla aýtmaýyn o onu adam hasagyna diýişik morana Balkanda yetinçe diýerler de ýöne ne şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan bagyşlan bolup men dogrusyny aýdym bütün biz halk bolup boktan kemput ýasadyk ene Niyazmam, Gurban Gulam, on doğmasam, üçtüne biz halk bolup, ayırmayız biz özgünemiz üstümüzde. Halk bolup, boktan kemput yasadık. İnnem son boktuğunu görüp otur. Çıkırganım gözler bu. Taptığım ucun. Şu çıkırga tarap halkın bir hareketi gerek. Her kişi düşünüp hareket gerek. Düşünmen hiç kim sözüne inanıp hareket gerek. Yanlış bu. Özüňizi edin şu hareketi. Şonu belli bir netije gelir. Şonum hemme ortaklar, ortada duranlar, Azatlyk Radio Türkmeniň ortak dilli programmamız var. Hemme Türkmeniň ortaklar şuň kun hazina. Hemme de. Kim şoňa goşunt goşýan bolsa, girdiji getirýän bolsa, kim şoňa öz gelejegi üçin oýlanýan, pikirlenýän bolsa, öz neseler üçin hana hazina. Hemme deňler. Men kim der, ol sen kim der, başga biriniň kim der? Döwletiň halkyň
Şoňa hiç kim el urma haky ýok. Dogry aýtdyňyz, oğlunuzy sapara bilen eden gepleşiňizi. Men şonu kanunçy hökmüni dogry gollaýan. Şona mene netip bolsaňa kabul eder şu kanunlar midemiz asarlar we hiç kim hakyna el urma haky ýok. Bollugy tordy. Ona aýdyn. Aha. O 2000-nji ýyllarda bir ýaşly ömrüne we köne türkmen filminde işlendi ýa. Kan gaýtalap aýdýardy. Bu türkmen başy diýýäňiz artist Muhammed Çerkezowyň döle diýýärmiş. Owa Aziz Hanyň rolunu oynan. Owa Muhammed Çerkezowmuş. Şeýle bir komentariýa ýazypdyr diýleşimiz. Ay bilmedim de. Kiminkiligi belli däl diýär. Yani son Ejesi bilemese. ya Bezletem o ne Floriale onun tarih hatları var ana suudun kararı ana şol bilen yani dettom diýerse bir yetimler öýüne önüp ulan iksana ýaşulan o görleşmek liderlaşmak maňa meýser eden sen men şolun sözünden çen tutup aýdýan on çağlykda da iýdil adam bolmanyrdy. Şonda bar, onun için biz kimin döwlet diýeli, kimin çağatı diýeli, o bilen hiçimiz ýok. Eger şol halka döwlete bahwitli adam bolan bolsa, onun halk tepesine götürerdi ýöne. Kezap ýalançy. Her adamy ýalan. Ulan sapartil kadın güne yatıp alana, onu düşünüp kılda. Men size şonu aýdyp biljek. Näme diýeyim? Doğru. O iň soňy ýank bir adam bolsa, o kimin nemesi olanda da tapawdy ýok. Belin ýanky o kakasy bellilerin eten edip börer şu gün. Ýanky üýtgän zat ýok. Iň soňy şeýlerek olaryň ýagdaýy. Başka üýtgeşik neme ýok. Öyle. Şeýle halmyrada bilen o kan demeleri biraz geniş tuttuk ýaly bugünkü temamyzy. Ýerleşlerimize. Ay, bolşuna göre adamlarda soğuk dörüye bizim bir zatlar aýtýar, üstüne goşulýar gidip berýärdi. Bilmäge haky bardy adamlaryň. Men bir zady pikirlerimde ýurtdaşlar. Ine şol 90-njy ýylyň parlamentini şol saýlawda ýanwaryna boldy da. Şo tak gelen 175 tane deputat bar. Indi şu gün şonun bärini 34 ýyl geçipdir. Hemmesi ölene. Hiç olmanı üçten bir ýardy bardyr şol adam. Näme üçin şu güne çel şolar hiç birisi şol başda SSR ýykylaryna bolan wakalar barada, görün gülleri barada, ya şaýat bolan işler barada kelam agysyl aýdan aklar. Näme üçin şol taryhy ýanlar bilen o dünýä alyp gidýärler. Ya maňa galyp men hem ýokary sebeden başlygy boldum parlament. Men 175 deputatyň biri başlygy ýatdy. Ýöne şondan soňam kemine bir daha ünçek şolýanna ýurtdaşlarym. Şondan soňam pesinden 4 ýyldan gelýän bolsa, indi şol geçen 34 ýyla 8 gezek parlament çalışdy. 8 gerek. 8 gezekde de soňkularda 120 deputat bolany bilenem, indi 1000 adamdan geçýär bolar. 1000 san deputat halkyň peýdasyna, halkyň haýryna, halkyň adalatyna, ýa hak hukugyna bir yekaca çıkış eden adam bolmady. Birce adam, 1000 adamdan. Şolaryň ikimiz ýa türkmen, şolaryň göbek ganyşy topraga dökülene. Näme üçin bular beýle öz halkyny şolar ýa hyrsız darýarlar. Ondan biz näme üçin indi şolara biziň rahimdarlyk etmeli. Şolara biziň halkymyzyň geleceğini bagtany ýatyran. Haramhor, haramdadır. Şu deputatlık pul aylık deyip bütün halkının milletini satıp çağısını eklep oturun. Gavnuklar bir tapar. Ne bolun zat? Ne için aydan aklar? Şolar aytmalar. Halk deputatı adım götürüyor. Halkın bulan hemmesi bolsa Niyaz bilen Gurban bilen on doğmasının deputatı. Şola bilen bilece gidersiniz. Nira gitmeli bolsa. Kanun çıkararsa da cezani. Ýöne näme üçin demek geldin? Şol sahne ol näçe her sapar şol zarly ýynardy Niyaz, näme Gurban ýoly goýdy.
4000 5000 adamdan hiç bir hak hukuku bolmadyk. Ene naýynsaplar ýygnap karar kabul etdir, el galdyr, el ýatyr. Halkymyzyň bagtyny ýatyrýan şolar. Öte pampersli, o egni pagonsuz, şo zala ýygnanyň emmesi. Ady familiýasy belli. Çekersiňiz jedanyňy. Nira etjekdir. Bir Türk'te onunla talabançılık edip, o giycetin gününü edip, o hiç bir din zarış günüsü dekme çekip, izinle galaları 100 olur, 200 olur, uğradıp görün adamlarımızın sen göz yaşını sen cevap vermersin, verirsin. Ben aytdım o saylan özünüze gererini. Sayla varlığınız der mi? Şimdi o çınsamak ceza çekeniz dedi. Şonu aytacak oldu. O Çerkez 1911'de, Hurwan Sultan Ece'de 1913 ýylda doğulupdur diýe. Gabadam gelýär diýip ýazypdyr ýerleşmesi. Ema hakykatdan şol ema Hurwan Sultanyň statisti ýaly şol ahir terjime halindilýän bolmaly. Men günäsim götermän planda diýsem ýalňyşam o ema kişi deňdi şol bolup biler ýöne o on ejesinin o nähil durmuşda ýaşarlygyny ana Aşgabat raýonynyň Stalin halk suwudynyň çykaran karary bar. Men siz şol tawuradyp biljek. Başga men näme aýdy? Bolmasa ýurda eger şunu tasdiklyan bolsaňyz Hurwan Sultanyň mazaryny açyp Çerkeziňe Niýazyňyň üçsüniň emeň kyzyny DNK koduny alsa belli bor, oň atasynyň kimdigi. Gerek bolsa onu etip bolar ýöne. Ben başga çenäme diýen planda atdydım onu ýalňyslarda aýtsa onu gıybetkeş bolar. Doğru. Şeýle. O size pul gerekmi diýip sorapdyr. Pulun känmi? Bir neme bu tema gaty gowy şunu biri sorarmykan diýip börtüm. O ýa-ni sorarmykan däl, sorar diýip börtüm hatda. Şeýle bir zat bar-da, illeşler, ýa-ni biz jemgyýet hökmünde bir hukuk jemgyýeti bolmadyk. O käbir zatlaryň hem näme üçin ters gidýändigine düşünmeýärler. Mysal üçin Ýewropada hazyna bar. Hazyna näme diýär Ýewropada? Ýurdun ýollaryny, saglyk, bilim diýäs, ýa-ni çağalaryň ýa-ni okuly bilimli bolmasy meselesine iň esas. Ondan soň arassaçylyk. Ýa-ni arassaçylyk diýýärmiz kanalizasiýa ýene näme eýle beýle zat bardy. Şo zatlary amala aşyrýan zat näme? Hazyna. O hazynanyň pul nereden gelýär? Salgytlardan gelýär. O salgytlar kim berýär? Halk şo ýurdun içinde ýaşaýan adamlar berýär. Salgytlar nähil berýär? Gazanç eden wagtda gazançyndan deme töleýär. Ondan soň bir zat satan wagtda satan ýerinden töleýär. Önüme öndüren wagtda ýene bir zat eden wagtda şo taýlardan hazyna salgyt töleýärdi. O salgyt hazyna barandan soň ýa-ni aýdan ýerlerim bar. Ýol, o hatta günümizde internetden bardy. Şu aragatlaşyk diýilýär-de ýol diýilende. O saglyk, bilim, ýa-ni sud, adalat meseleleri var. Ine ösen ýurtlaryň köpsünde, mysal üçin Angliýada, Britaniýada sud işgärleri her ay aljak aýlygyny özleri ýazýar. Özlerini ýazmagyna ruhsat berilipdir. Näme üçin edýärler muny? Belki Şwesiýada da şeýledir, halmyrada bilemok. Ýöne ösen ýurtlaryň asyl umumy häsiýeti şu. Diýersen diýär, adalaty dowam etdirmeli adam, adalaty bilmeli adam diýär. O ýöne diýär seni daşyndan satyn alyp bilýärler diýär. Ýa-ni pul üçin özüň satyp bilersin. Özüňi satmazyň ýaly ine hazyna, ine sen çek, özüň ýaz, her ay näçe gerek bolsa al, ýöne adalatsyzlyk etsen, onda işin gaýdýar diýip demediler. Britaniýada her ay sud nemesinde işleyen sudlar, ya kazılar diyelim, öz aylıklarını özleri yazıyor. Nereden alıyor? Hazynadan alıyor. Hazyna pul nereden geliyor? Halktan geliyor. Ne şeyler yağdaydı. Indi
Bu taýda pul size gerekmi diýär-de. Indi bizim harçlan pullarymyzyň hawa hasabyny aýtsak, hawa sizin ýa-ni dowdoklarymyz uçuklar. Biz bu taýda görkezýän zatymyz halkdan gelen pullar görkezýäris. Biz özümüziň çıkaran nemeleri, ýa-ni guramanyň içindäki nemeleri görkezýäris o. Bu taýa geljek pullar ýa-ni aýtdykda habar kanaly 2 ýylyň içinde $23.000 harçlanypdyrda. O pula dawa ýa-ni nerden tap bermeli? Kim bermeli? Hazyna bermeli. Hazyna nämen dikeldiýe? Hakykaty dikeltmek üçin köreşýär. Sizin o asuda asman, o güllap ösüp barýar, o taýda mektep açyldy, bu taýda hassana açyldy, bu taýda o açyldy, bu açyldy diýe ýöne kameralar açyp Türkmenistany gezdiren wagtyň şo zatlary ýok. Ýurtda ne ýol bar, ne adam şekilli hassana bar, ne de mektep bar, ne molim bar, hiç zady ýok. Hemme adam tersi işleýär. Durşy bilen korrupsiýa, talaňçylyk. Şo zatlary kim görkezýär? O ýanky $23.000 işlän o habar kanaly görkezdi zatlary. Ine pul şo taýa gerek. O işlemesi üçin. O taýda işleýän adamlar o gündüz fabrikde işläp akşam gelip size habar taýinlap beren o insoňa. Ýanky siz diýänim şunuň ýaly soraýanlar da o IQ-sunyň o pestligini görkezýän adamlar şeylerek taraplary bar. Ýanky biz näçe bir adama saglyk demesine kömek etdik ýa-da arasynda durduk, garantiýa berdik. Şol adam hakykatdan hassa, şu bejerilmeli diýip olara ýynalan, olara berilen neme pullaryň hatda hasaby ýok. Ekrana çykany bar, çykmaýany bar bu işte. Bu zatlaryň hiç ýerine halmyrada o fabrikde işläp gündüz zähmet çekip akşamam gelip o pullaryny paýlamaly diýip bir zat ýok. Iň soň bu hazyna açyk, o hasabaty dur. Ine girseniz 2021-nji ýyldan bäri hasaba tutulýar. 2021-nji ýyldan bäri halkdan gelen pullar şo taýda dur ýazylgy görnüşde. O haçan beren neçelle. Her kim öz beren puluny şo taýda görüp bilýär. Soňam eline de kiftansa da berilýär. Ine siz näme gidiýäňizde? Konsulluğa gidiýäňiz, ilçhana gidiýäňiz, elinize faktura berýärlermi? Beren oklar. Biz berýäs. 2021-nji ýyldan bäri berýäs özem. Kim näçe pul beren olsa şo puly ine şunun üçin hawa berdim, biz hem şunun üçin aldyk diýip nemet dursa. Nemesin ne alan ýyldaşlarymyz her nemesinde bir çany faktura, hawa fakturanyň hem seriýa nomerine çelli bardyr. Biz häzir şunun ýalyk fakturada men pul töledim diýip aýtsa, biz barlap gören wagtymyz şonuň seriýa nomeri bilen şo kişiniň şahsy kimlik nomeri bardyr, YKB diýilýär. Şo zatlaryň hemmesi bizde hasabymyzda dur ýazylda. Şeylerek bu işim nemese. O halmyrada agyrrak bolan bolmagy mümkin ýani. Şeýle bir sora çyksa soň düşündirmesi aňsat bolýar-da. ýa-da aýdylyp berilmese. Yok beterem agyr däl, hakykataýdy o tinkemen, şular ýaly. Bir bardady ýa bolunda aýdyp berýärse, size pul gerekmi diýip, bize şahsy pul gerek däl, biz özümizkini ortak goýup oturdy. ýa onu aýdyp edilenek bu zatlar bol. Ýöne bular ýaly terde soramagy ödem bir geçiklerlik düşünýän. Size bize gerek gel, hana hadina koyun, özünüz, öz geleceğiniz için önemli olsanız, önemli olsanız onu etmek. Yurttaş, bizim zarımız var, zorumuz yok bu meselede, hazinalı meselede. Her bir adam öz isteklerini uğraşır. Ýagdaýyň bar bolsa kömek edersin, islesen edersin, islemesen etmersin. Ýöne bu şertini ozal aýdyp berdiler, ýa-ni kemine bilen sapara çykyşlaryny, şu kömek edeniň gadyry ertekün ýurda barlaryndan soň hazina pul goýjak ýa kömek etjek bilen tapawdy uly bar. Sebäp şu kun edilmeli işlere de harajat gerek, çykdyjy gerek, onu kemine aýdyp otur. Hiç bir zat mut edip bolanak, sebäp adamlar
Eli işli hiç kim yurdun daşyny mesergäp çykanak ýerine galan çağalaryň maşalasyny etlemeli, özüne iş tapynmaly, ýaşaýyş hemme bar, iýmitli içgisi bar. Ondan düşünkül da yardım edip durmaly. Hiç bir döwletde de şular ýardada o halkara durana görüp atyrsaýna donat diýilýär. Şularda şol kömek pul isleriniň saýt açarlaryna adamlar aýdyp otyr bizi gorlamak üçin işimizi giňertmek, köpertmek üçin adamlar bizim hasapçamız, hasap nomerimiz kömek edin diýip uğradylar. Biz bolsa hazyna aýdýar şunu goýun soň täze Türkmenistany şu ýyzyna barar, 10 etsem, 100 etsem, 1000 etsem ol ýurtda baramyzdan soň belli bor. Ýöne ýyzyna gaýtsa görünüp durdy. Kemine şumal aýdyp geçti 21-nji ýyllary. Men size aýdyp biljek şo 20-nji ýylda maňa uğradan adamlar bar şol ýanky ýok olan adamlar ýaşalan mazarlygyna beýleksine şol ýanky bir koronavirus döwrüne. Maňa uğradan adamlar maňa gelen pullaň hasaby mende dur. Olara mene ýurda baramyzda. Yo 21-den öňkini biz goşamyz ama men bu taýda diňe hazina komitetiniň nemesindäki aýdýanda. O öňkülerim şo maňa geleni men aýtma pardon borçum bar sebäp adamlar şo kyn günde adamlara kömek etdi. Olaryň başlanýy şol. Şolum hazina diýip men hasap edýän. Ine ýurda baramyzda ol adamlaryň elinden tutup balkonyna çykarar. Ne diýip bolsa. Ine şeýlere Şeýle o pul nirä edip uğratmaly diýe. O pul nirä edip uğratmalysy ine şu taýda QR kod var. O suraty screenshot edip alýaňyz. Ondan soň QR kod okuduca demetseňiz o atjağa göne ýa-da Hazine ve Maliye Komiteti diýip ýazsaňyz çykýar internetde ýa-da Google'a ýazsaňyz. Aşağına belki o ýadymyzdan çykmasa linknam goýarys. Sebäbi biraz gönefirler giçneme diýär-de kommentariýa ýerler açylýar ýalňyşmasam. Şeýlerek o soň ýanky Halmyradanyň aýdan ýeri möhüm. Bu taýda ýanky puluňyz alındy, gidildi meselesi däl bizim kiftansiýa diýen ýa faktura bermegimiziň hem sebäbi şol hasabyny tutmamyzyň kim berdi, kime değişli bu pullar ýurda barlandan soň o izyna gaýtarylyp berilýär köp mukdarda edip, näme üçin köp mukdarda edip gaýtarylyp berilýär. Ine Elon Musk bardy, hemme kim tanaýar Elon Musk'y, doğrudan. Elon Musk ýalňyşmasam başlan wagtda 3 milyon 4 milyon dollar bilen başlaýar işe. Diňe köjözdäl bilelikde başlaýarlar. PayPal diýdi, ýene näme diýdi, şoňa benzer şu işler bilen başlatdy. Soň Tesla geçti, ondan soň SpaceX diýdi, soň Twitter aldy, ýene näme etdi. Umuman şonuň başdaky 3 milyon dollar şu wagt o bir näçe 100 milyard boldy. Bir näçe 100 milyard gatlandy ýani. Indi ýurtlaryň hazinasy hem şeýledir. İslendik ýurt başlan wagtyne Pakistany alın, Hindistany alın. Şular gurulan wagty hazinasy noldan başlandyr. Ýöne seredin şu wagt ullakan güýçlü nemeleri bar da. Mümkinçilikleri var. Ulalya. Indi ýene bir zat var. Ýanky ýurdun adam başına düşýän baýlyk demesi bardy. Önümçilik diýeli, önümçilikden gelýän. Ine bu zatlaryň hemmesine o hazina hasap edýär, hasabyny tutýar. Şoňa gerekli esasy neme. Hazina diýär ýurtda näçe köp önüm öndürilse şonça ýurt baýaýa diýip aýdýar da. Ine nemesi şonuň ýalakrak bu işin işleyişi. O bir ýurda neme bir ullakan peýdasy değmeýän adamlara da ýanky Halmyradaň aýdýan donat ýa-da donation demesi, ýanky bagyş etme berip durlar. Bizim jemgyýetimizi gaty erbet hem garyplaşdyrypdyrlar hem sowatsuzlaşdyrypdyr da. Zada düşünenok ýöne düşünmeseň hem o bolmajak many gelenok iň soňa adamlar düşünýän adamlar iyi berip dur. Bu zatlaryň hemmesi hem gatlanyp gaýdyp geljek hem näme boljak soň sapara entek bir zatlar düzüp ýör hazine bilen baglanyşykly. Ona ýakynraklarda gürrüň berer. Soň näme girer? Ýanky nemede tahvil diýilýär-de, hazina tahvilleri diýip bir neme var. Ýanky gymmatly kagyz diýilýär buňa.
başka biz öz dilimize geçirecek olsak kımmatly kagyz, yani hazinanyň garantiyasy bilen kagyz berilýär. Soň şu kagyzyň bahasy hazinanyň neme baýlarynyň artmasy bilen olam artýar. Ýani bir aksiýa ýalap bir zat ýöne döwlet derejesindäki bir aksiýa bu. Şahsy kärhanalaryň aksiýasy däl. Ýene onun ýaly taraplary bar. Men detally düşündirip durjak däl, onu saparagyň özü görüp berer entek. Şeýleräk taraplar ham bar bu işin. Entek başlangıcı gaty uly giňiş, biz onu diňe web ýa-ni kiçijek bir neme üçin açmadyk. Ol ilk başlangıcı uly işler aýlanjak o taýlardan entek. O hal murada soňky 9-8 minutymyz galdy. O söze size bereýin. Ýoşluk bilen jemläp. Olur. Benim anna şol hazinaly mesele, benim biraz goşaýyn, ozulun bir ýerde aýdypdym, ol ene şu goňşy döwlet barda bizden Norwegiýa diýilýär. Şolon şu bir deňizi bardy, bir mene daglary barda, ösümlige ma baş gowry ýerde totaýdy, ekine karýar ýerlerim ýok diýen ýaly. Ýöne şu taýda şolar nebit tapdylar. Şol nebitten gelecekki nesilleň durmuşyna gelejegine dip aýryp goýan ýan hazinasyny nakyp boly 1 trillion 300 milliard dollar eýan bar. Şolarym ýene-de işläpdi. Aksiýa, ýemediýa, dünýäde köpelk gidip otyr. Ýöne Norwegiýa milleti Türkmenistanyň bilen deňeçerrek diýip aýdýan, olarda 4,5 million şu. Özlerim şu jülgelerde iki dağın kısılan arasına yaşap beren millet. Men bolmasa bir gün Norwegiýa gidemde diýin jalşy, şolun ýolunun durmuşynyň bir surata düşürip de uğradyň düşünipli bolar ýa. Şolun ejir çekip ýaşaýan ýok, ýurtdaşlar. Bar ýaňlar bir gülli aly durmuşlary bar, bilen bir işçi hem bizim baýymyz ýaly, bilen baý işçi ýaly görnün tapawut ýok. Şöwetlerim soň ýaly milliarder bolsun ýöne sadece şykyldyr. Bular baýlaryň gijeňle boýnundan, gulagynyň eline o gyzylmy birliant asyp beren milletlerden Skandinawlar gatyp bu meselede bir näýlen sada adamlar. Medeniýetiň üst derejelerine. Taýda bir ýanky aktygyny eline alyp oturan Türkmeniň bir ýemesi bar, Jenatkar Topara degişli denan. Agzyny ýanky altyndan ýasalan emzik bilen oňam daşyny brilliant daşlar goýup durmaň boýnuna da ýene de şolar ýaly barmagy ýogylyň akylyň jyr bar. O borda kolurda kynır da 90-njy ýyllarda ortaýetdi soňky ýaly. Ine şu taýda Şwesiýada Norwegiýada görkezsen näil samsyk millet diýip üstümizden güljekler de. Emma o taýda bolsa Türkmeniň aňyny goýupdylar. Ine şu baýlyk, ine şu derece, ine şu akylmyzyň iň aňry başy ýeten derejesi. Ine halkam şoňa mejbur edýärler inanmagy. Ýöne baýlyk o taýda däl, baýlyk ruhy baýlyk esasy da maksudsa. Şondan soň material madda baýlygym gelýär. Ruhy baýlygy bolan adama ýa milleti. Şo bolmasa oturdy. Şonayda indim, onsoňam öne şu kun bir topar soralar ortağa çykardylar. Kemine goýdy, hazina bar edy. Onu maýdan ýene bir gelip şol hazina biziň halk, millet, döwlet hökmüne hemmemizin gelejegimizdir. Şoňa mümkin kadar başardyňyzdan özüňiz islen goşandyňyz ol erteki günüňizde goýan maýaňyz ýa sermaýaňyz bolar. Ol biz üçin her bir adam özü üçin edýänler. Şonu dogry düşünmeňizi isleýän ýurtdaşlar, sizden pul dilep özümize ýaka köp garşylan adam däl, ona etjek adamym däl. Ine şol 20-nji ýyl Owrodanyň şu wagt ýene söýde dilime getirip otyn şu men şo edilen iş ören minnetdar. Şo döwür men hem begenirdi, hem tolgunurdy, hem halkymyzyň gelejeginiň bardygyny ynam bildirdi. Şonam siz etdiňiz. Şol ýurtdan şu gün mazarnyň daşymyň aýmançatam berlen sadakalarym hemmesi siziň eden işiňiz. Sag bolun, Taňry ýalkasyn, hemmäňiziň toýuňyza gaýsyn. Indi hazina da size bütün halka ortak duran bir degişli mesele bolup dur. Şunu meni awra bilen alyp çyksak, ýurdumyzyň gelejegi şu taýda görýän men özüm. Bolaram, bolmajak zat ýokdur.
näme ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýär türkmen. Şu ihlas bilen bir işe ýapyşdyk, hökmen bolar. Bolar diýip ýapyşmaly. Ol şuň kun ikirjiňden aýşular etsin soň menim bara ýaryna diýen adam utular. Ona mundan aýdy. Ama ol ýa soňky nowatlaryň birisi de degişli bar. Yani menem bardım ya gorlaýardım. Gorlaýan bolsaň sana hazyny özüňiz gorla. Öz geleceğinizi, öz çağırlarınızın geleceğini aktık çoğunlukla. Yine şol. Hadyna hiç kim gider, ol sizin halkynky we döwletiň. Ýöne şuň şol hadynyň etmeli işleri bar, wezipeleri bar. Ýurda durmak üçin bir topar işler bar. Ýa-ni agitasiýa işleri bar, mass media işleri bar. Ol anarky jenaýatkar toparym dek ýatana görýän biz bir zat diýsek tersine bir zatlar çykyp halka alajak bolany bir topar şakyrdy saytlar döwretipdirler kemini gülkün ýaşalar. Hiç bir bulan çorbasyna duýdy ýok. Aýdýan zatlaryna ynam ýok. Özlerine ynap, ýöne halkyň boýuna daqşat bolýar. Serediňe, soňky 6 aýda bular enni halky hödür edere hiç ýyl bular ideologiýa galmadan dini ulan başladylar. Hemmesi gitdiler Mekka tarap. Konserde giden ýa. Beýdi bular özüni gorap saklap bilermi ýa bilmezmi? Böyle wagtyň soragy. Men pikir edýän halkçylardan dogry dürüst netije çykarar. Bolýa onda kemene çağıran üçin sag bol, ýurtdaşlar siziň men maňyzyň öňünde saglyk inniki efirlerde duguşýan çağsa oturum. O limit barmy diýip sorapdyr şeýleşimiz. Limit iň az bir bolmaly, birden azyny kabul eden ok ýalňyşmasam. O üstüne de o limit ýok. O näme bolsa bolýar. Soň näçe bermeli diýip ýazypdyr. Näçe bermelisine o siz demediýäňiz iň soňky faktora kesilip berilýär, onuň demesi ýok. O belli bir keskitli möçberi ýok. Nämänim? Ýa-ni bagyş hökmünde ýazyldy. Ýa-ni siz näçe bagyşlajak bolsaňyz şonça näme bilýäňiz, pul bagyş edip bilýäňiz. Soň ýa-ni faktoralaryňyz berilýär. Videonun başında biraz düşündürdüm. O taýy bilen baglanşykly. Ondan soň ondan öňkü videolarda bar. Dinlersiňiz ýöne ýuwaşlyk bilen giňişlerini gurrun berers. Bu nämäni? Endi hazynaly mesele indi başlady. Bunun halka değişil tarapy bar, soň iş dünýäsi we täze iş dünýäsiniň döredilmesi bilen baglanşykly taraplary hem bar. Şeýlerek bu iş. Bunda halmyrada jemläp bereli şu taýda. Bağlar kemen. Nawa. Yine bir soru var. Tele hasap var mı diye şu yankı linkte lira hasabınızdan hem çekya. Yankı misal için 500 lira uğratacak bolsanız 15-16 dolar deyip yazýaňyz. O son hasabınızdan şu möçber çekya. Şeyle. Eğer o zatlara o düşünmeyen diyseniz aýratyn o maňa çykyp bilersiňiz. Son başka yollarını gözläp näme bilersiz. Yani SNG yurtlarından iyi vermek için hem Corona Pay var. Yani Zalatoy Corona diýil yani. Ona ýatlatyp geçeýin. Şeýlerek onda sağ olun. Yine de görüşürüz. Sağ olun yurttaş.